Salam merhaba dogonlar. Geçýär şey edilýär. Samany ötürüňme. Öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň şeýlede hak bileşiginiň Türkmenim YouTube kanalynyň nowatdaky gün ýalymyna başlaýar. Sağlyk ýagdaýlary sebäpli dümeglemek, üşemek birazcık helak edýär. Şoň üçin aýtlaşmaň mehriban dogonlar. Sesler zatlar näme bolsa. Öňkü gün efirimizde şo milyarderleriň Türkmenistan bilen baglanşykly gidlin planlary hakyndaky tekstleri gerekli yerine goýup bir gepleşigi aýratyn kiçijek kiçik öwrümli aňsat ýeňiljek seretip bolýan gepleşik edilýär. Ýöne oňa da wagt bolmady, şoň üçin aýtlaşma. Ýöne şuňky temamyz gaty interesli, gaty täzeli tema. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gurnaýan duzaklary we netijeleri. Indi bärde biz bu temany näme üçin saýlamak? Bu temany saýlap almamyzda iň esasy itergi Türkmenistanyň özüni garaşsyz, tarapsyz bir blogger, youtuber ökümünde görkezýän Şatlyk Şeýheýewiň Downhouse ile täsin bir kanalla öň iki gerek halk köpçüliginiň pikirini, reaksiýasyny öwrenmek üçin goýulan provokasiýa ähengli bir materialy täzeden gaýtalamak boldy. Indi bärde ýaman täzin zatlar bolýar. Mehriban dogonlar, aslynda özüňizi ünsüp seretseňiz ini maslahat etýäs, gurrun etýäs öz aramyzda. Ondan her kim öz garaşyny aýdýar, garaşlar ortaga atylýar. Soň harmandan üwelip, gow edip, şoňa görä döwletli maslahat edilip netije çykarylýar. Ondan şo taýda il bilen gelen toýda bayram her kimiň garaşy bilýän zatlary ortaga atylandan soň şeýle bir netije bolýar. Bu diktatorluk hökümeti munça milliardlap eline owurluk, haram serişdesi mümkinçiligim bolsa, haram baýlygym bolsa, munça hakyna tutma özüniň jansazy, ýallakysy, owrusy, jümrüsy, her zady bolsa da insanyna edýän zady absurd. Bular şol bir oýuny gaýtalaýarlar. Dürli atlar bilen, ýöne şol bir aýdym, şol bir sat, şol bir teatr, şol bir oýun. Oýunçylar öýtgäpdiler, ýüzler öýtgäpdiler. Ine şol Şatlyk Şeýheýewiň çykaran soňky videosunda o taýda o videoň taýýarlanyşy ýa adamlara dakylan lakamlar ýa-da näme diýin artyk lakamam däl, oňa näme diýseňiz diýin, käbir sebäbi lakamam däl olam. Ýöne şu taýda iň esasy üns bermeli zat Downhouse kanalyndaky öňkü şol halkyň pikirini öwrenmek, halkyň reaksiýasyny öwrenmek. Kim kimi gollaýar? Kim kimiň jan köýeri? Kimiň näçe gollawçysy bar?
kim bilen bundan soň oyuna dowam etmeli. Yorgonyň aşagyna kimi almaly, kimi almaly. Şu zatlar teljermek üçin. Sebäbi kontrrazvedka, Türkiýanyň milli howpsuzlyk ministrligi, aň togullugy munça tokumek, munça şugulçysy bar, munça jan edýän näme üçin? Indi siz pikir edýäňiz, Fransiýada oturan onlarça milyarda bolon bul milyarder şular ýalyky tutuş Orta Aziýanyň ykbalyny üýtgetmek üçin ýa-da tutuş Orta Aziýada täzeden oýnaljak oýunlarda özüni oýunçy ýa oýnatma hökümini kabul etdirmek üçin her hil zatlar edip bilýär. Onlarça milyarda bolan. Ni siz pikir edip görüň. Yüzlerce milyarda bolan. Näme edip biler? Näme hil mümkinçiligi bar? Yüzlerce milyarda. Eýýän bärde gaty uly, gaty giň öwrümli bärde oyunma, biznes var. Inni köp sonra gelip bolşýar. Sen Ýewropada oturýarsyň, sen Ýewropada Russiýa Federasiýasy, Putin Ukrainanyň serhedine temadan daşlaşamak, tema bilen baglanşykly. Şoň üçin bagyşlaň aýtlaşma. Ukrainanyň serhedine 100 000 ograk esker getirip goýýar. Soň inni Belarusiýa tarapa da şu wagt goşunlaryny iýerýär. Soň ol demirgazykda eýem deňizde käbir nemeler, hereketler etýär. Şular ýalyky gapma garşylyk bar. Indi soraýarlar, sen günnatarda oturýarsyň, sana nähili görünýär bu zatlar diýip. Hut şuňky tema bilen baglanşykly şu. Näme üçin bilýäňiz memekman doňlar? Putin çekist razvedkan işgäri, aň togullukçy. Aň togullugynyň işgäri. Putin. Putinin garşysyndaky NATO bolsun, NATO döwletleri bolsun, ýa beýleki döwletleri bolsun, hiç birine hakyky siýasatçy ýok. Hakyky siýasatçy barym bolsa, şol hakyky siýasatçyň täsiri duýulanok, täsiri ýok. Hemme zat pula bagly bolan soň, hemme zat pula öwrülen soň, halkara biznes adamzadyň biziň ýaşaýan dünýämiziň akwalyny keskitlen soň, näçe ýyllardan bäri indi şolar keskitläp gelýär. Şoň üçin diplomatiýanyň hiç hili manysy galmady, ahlagyň, ählumumy adamzat gymmatlyklarynyň belli däl hiç zat. Şoň üçin meselem NATO gülmatar tarapynyň adamlary bilen Putin'in adamlary oturýar, gepleşip, bolýar düşünşip bilen. Sebäbi iki tapawutly dünýä bar. İki gapma garşylykly bähwitler bar. Putin'in özü we Putin'in öz topary bular NKVD öňkü şol KGB'ň mirasyny dowam etdirýän şol çarşowada, şol tälimde, şo dünýä garaşdaky adamlar. Bular ýeriň aslynda ýylan gäwşesinde habar bolýan adamlar. Bulan garşyndakylaryň köpüsiniň bu zatlardan habary ýok. Biri gomportdy, ýadyňyza düşýän bolsa, Fransiýanyň şular ýalyky şol paştony Macron bilen hem görüşüp ýörs eýle beýle. Macronyň nähil rolu bar bilenmek ýöne halkara derejede täsirli biri de şeýle görünýär iňňaryndan, belki
saknan anlatında başka da dediyen olma mümkün. Yani esası berdaki iş bitirenler. Esası iş edenler oligarklar, multimilyarderler. Şoň üçin bizim bugünkü temamız näme? Türkmenistan'daki multimilyarderlerin öz häkimetlerini, öz diktatorlugyny, häzirki we mundan soňky diktatorlyklaryny goramak üçin daşary ýurtlarda özlerini hoop gelip biläjek, özlerine garşy durup biläjek adamlar köpçülik etdiğin ýurtlaryna dozoklar kurmak, provokasiyalar, propagandalar, şuwulçuluk ulgamyny güýçlendirmek, işçilendirmek we şuňky şolaň alan netijeleri. Masal, köne we täze oýunlar. Köne we täze pidalar. Şuň inha şu çarşyda, şu temada gurrun eder. Saatlyk syhyfyň. Bu soňky çykaran videosundan öňkü Down House'da çykarılan şol manadaky materialyň zakatyň 2 kere gaýtalanan zakat 3-nji minne saatlyk gaýtalýar. Sebäbi Down House kanaly olar ýalakor seredilip barlayan kanalda. Ay gülmek üçin zat käwa seredilýän bolmagy mümkin ýöne. Başda kendileri edimden ýöne soň çöp çalama urdy. Zakat edildi, belki gowun taýarlady, zakat taýarlayan ýöne rejimiň zakat vereniň istegülleriniň garaşýan netijesi gelmedi. Soň gaýtalak gördüler. 2 kere Down House ýene şol bir netije gelip bilmediler. Sebäbi internetdäki köpçülük näme üçindir başga ýerdäki dozoklara düşse-de şo dozoklara düşmedi şonu. Inni aýlap ýögürüp saatlyk şol öňkü zakaty täzeden öňe sürdi. Inni bu dozogo bu zakada kim özüni oýnadyr, kim bu dozogo düşer? Bilelikde hemmemiz görürüz. Adatdan bolşaýaly Türkmenim kanalynyň göni aýlymynyň taýarlanyş görnüşi kommentariýa ýazýandan alyp barmagyny. Şoň üçin alyp barjylarymyz bilen salamlaşýas, olaryň salamyny size ýetirýäs we temamyza başlaýas. Bugünkü temamız Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gurnayan dozoklary we netijeleri. Köne täze oýunlary we köne täze pidalary. Tema şu tema bilen manaşykly edilen türlü garaýşlaryň harmanlanyp, garlyp, şondan çykarylan döwletli maslahatyň netijesini şuň siziň dikkatyňize ýetirerim. Oň ýany bilenem, bizim kommentariýaçylarymyzyň garaýşlaryny beýan edýän alyp barjylarymyzyň garaýşlaryny ekranlardan halk köpçüliginiň dikkatyna ýetireriz. Salamlaşýas Andrey Muhamedoviç, salam aleykum agam diye. Salam. Yani maňa salam diýeni size salam tomaşaçylar. Şoň üçin Ivan Grozny, salam döwlet baýhan watandaşlar diýe. Salam. Men adymy tutýanym bolsa, salam size diýmek. Sebäbi men şeýle-de efiriň ýaýlymyň başynda adamlar bilen salam telik edip gürleşip pikir alyşyp ýör. Şoň üçin näme dogry düşünmän, bu näme döwlete salam berýär bolun,
bize salam berýän ýaly görkezýär diýip pikir etme. Diokletian salam diye. Salam. Karacaoğlan Türkmen. Esselamu aleyküm gadırdan iyileşir. Giy çarşı diye. Giy çarşı. Production Limited. Salam Devlet Bayhan. Brato. Kovmu senniye. Kim digin çaklayan şun? Oyadın goğurdan bizim goğu. Sadece o. Sevinç, hayırlı yayınlar diye sadece o. Meryem me, salam Türkmen halkım. Salam, ömrüm uzak olsun. Sadece o. Mehriban doğumlar. Türkmenistan'ın Milli Hukuk Ministerliğinin guruyan duzokları ve neticeleri şunki temamı. Köne täze oyunları ve köne täze bidaları. Inni bir tesiri var. Şol mehemen guruyan duzokları üçün men başımın yekece gılam kıymılanıp diye. Vah her kim senin elle. Köpçülük senin elle. Şonun üçün. O Karacaoğlan bara tok diye. Hatta yakın bir bolmalı. Inni köne oyunlardan başlayalım. Mehriban onlar. Inni esasy häzirki döwür, häzirki gün bagşlan. Şonuň üçin köne oyunlar diýjek, köne oyunlar diýilende şol bir oyun häzirim dowam edipdir. Şonuň üçin köne oyun diýäsýöne şol bir oyun şu adam dowam edipdir. Şol bir duzok ýa-da ýagdaýda gurulýar. Özüňiz pikir etip görüňde, inni göze görünüp duran bir ullukan gazalan çukur wa duzok üstü basarlanam däl. Açyk ýöne gaýta şol çukura baryp gaçjanlar bar. Nimaga nähili nime bermeli, baha bermeli. Onuň biljekkä ýöne şeýle watandaşlar bar. Şoň üçin. Indi bärdäki mesele bular däl. Bärdäki mesele Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi, esasy bölegi. Aýdyrşyna görä 100den 60 bilen 70 göterimniň arasy taşary ýurtlarda. Ekleş gözlegini okulda utornukly giden gitdi ýaşap ýörler, öşmemeler. Bularym iň köp 3 vilayetden Daşow, Lewak we Mar vilayetleriniň. Şoň üçin diktatorlyk rejiminiň Türkmenistanyňky diktatorlyk rejimini öz behgitleri üçin ulanýan halkara güýçli, halkara mafia ýa-da korporasiýalar. Esasy gorkusy şu daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlaryň agzybirlikde hereket etmegi. Şoň üçin ýekece sözi var agzybirlik. Agzybirlik sözi diňe bir Türkmenistanyňky diktatorlyk rejimini ýallaklaryny şondan ümitlenýän keseki süýtgorlary, mutgorlary däl. Olan daşyndan birden şolaň aýagy taýyp piklaýanna meňem bir baltym çuwup, menem bir kürsüni eýelep bilmezmikem, 6 aýlygam bolsa, 3 aýlyk, 4 aýlygam bolsa diýenden hem fursatdan peýdalanmak isleýänden hem
gorkýan zady ady birlik mehrubanda bolar. Şoň üçin köne oýunlar diýilende Türkmenistanyň Milli Gowpsuzlyk Ministrliginiň köne oýunlarynyň iň esasy, iň başynda çekýän oýuny daşary ýurtlardaky o döwürde hakykatan opozisiýa bardy. Awdukulaga wagtynda we belki şol döwürdäki adamlar wagtynda hakykatan opozisiýa bardy. Hakyky siyasi opozisiýon işler edilýärdi. Birinji gerek Türkmenistanyň taryhynda Awdukulaýowyň ýatan ýeri ýaty bolsun, iman hemra bolsun, ýol başçylygyna, baş tutanlygyna Türkmenistanyň opozisiýa güýçleri, opozisiýa boljak bolýanlar, höwetçiler, ymtylýanlar hemmeti birleşdi. Birleşenden hemmeti ökde siýasatçy, ökde opozisiýa aktivist mi de ýöne birleşdiler. Bir maksatda birleşdiler. Hersiniň öz häsiýeti bar, hersiniň öz gowy berýänligi bar. Biri bilen oňuşman bilýärler, biri bilen düşünşmän bilýärler. Birini halamayanlar bar, ýöne birleşdiler. Näme üçin? Bir maksat üçin. Şol harammaşy Sapartylky, Saparmurat Niýazowy we şondan soň döräp biläjek diktatorlyk rejimlerini, diktator sumoklary Türkmenistandan ýok etmek. Ondan soň näme bolsa şo bolsun, ýöne biz şonu ýok edelim. Her kim menmenligini bir gyra goýdy. Ýigrenýän adamyny kırçını diýişläp bolýa diýdi, zat etdi, ýöne birleşdiler. Inni Türkmen hiç wagt birleşmeýär, Türkmen ady bir bolmaýar diýenlere jogap. Sebäbi biz şu maslahat edemizde de iň köp şu grupda ay Türkmen ady bir bolmaly, Türkmen birleşmeli. Nirden estipdir, kim nähili kellesine goýupdyr. Geçen efirimizde mi näme birem ýaman täsin bir zat aýtdy. Ondan bir hili näile bolan tomaşaçylarymyz we alp barjylarymyzdan boldy. Edil şolar ýaly. Emmekşin bir aýakdan sürmeliler. Birleşdiler. Ýöne gaty kyn birleşdiler. Awdukulaýowyň baş tutanlygyny Türkmenistanyň birleşen opozisiýasy gaty kyn ýagdaýda birleşdi. Sebäbi görüplük üçin hakyky şuwulçylar aýratyn. Rejimden ýalyýanlar aýratyn. Rejim bilen biznes edýänler olar düşünipli, olan edäýmeli zatlar. Biram näme edýänini bilmän, diňe görüpçüliginden özüne we ilmi bähgitli edilýän işlere diňe görüpçüliginden zyan berýän adamlar bardy. Muňa garamazdan hakykatdanam taryhy bir waka başarly. Uly ýeňiş adamlar hemmekşi birleşdi. Türkmenistanyň birleşen opozisiýasy boldy. Awduklaryň ýol başçylygyna baş tutan. Birleşip bilirler, başardylar şonu. Şonça ara sokulyan gepleri, gıyvatlara, öjükdirmelere, provokasiýalara, propagandalara karşı. Şuň gün bilen şol döwri deňeşdirsen yer bilen asmanyň arasyndan käl tapawutdy. Näme üçin? O döwürde siýasat bilen meşgullanýan adamlar siýasatdan başy çykýar. Siýasaty bilýär, döwlet dolandyryşyny bilýär. Politkorrektness diýilýän zady bilýär. Siýasy etikany bilýär. Medeniligi bilýär. Özüňi köpçüligiň halkyň öňünde medeni alyp barmaly. Etika diýilen, edep terbiýe diýilen kadadan ekranyň öňünde, halkyň öňünde çykma lärligini öýde çykýanam bolsaň ýa adaty durmuşyňda keyp alýan zatlaň ahlaga, edep terbiýe
gawat gelmeýän maşgala mukaddesligine gawat gelmeýänem bolsa, näme de bolsa haram keyipden keyip alýanym bolsaň, halkyň öňüne çykanda başgaça hereket etmeli. Görellilik bolmaly, görelli bolmaly. Edil şolar ýaly hereket edilýär. Häzir bolsa tersi bir ýerde ekrana çykýanlar absurdyň rekorduny goýmak üçin, absurdda rekordy täzelemek üçin, täze rekordlara ýetmek üçin çykýarlar. Şoň üçin köni oýunlar diýende köni şol oýunlaram, häzirki oýunlaram bir maksatda halkyň, watandaşlaryň agdy birlikde birleşip diktatorlyga garşy bir güýç bolmalygy. Şoň üçin bular adamlaryň şahsy bähwitlerini, şahsy menmenligini şolary gyjyklaýarlar. Şolary gyjyklaýarlar. Downhouse'daky şol nemelerde de görkezýärler adamlaryň suratlaryny. O taýda suw getirenem, şol bir küýden dögenem şol bir ýerde. Dahaly bolanam, bolmaýanam. Meselen men siýasatçy däl. Men habarçy, jurnalist, men metbuat işgäri. Ol sanawda, ol dalaşgärleň arasynda bolmaly adam däl. Ak Muhammed Weltapar meselen. O Ak Muhammed Weltaparam şolar ýa. Ya Allamrat Rahim. Jurnalist. Başka kim ma daxil bolan? Häzir ýadyma düşenok. Şolar ýalyky hemmesini garyp neme diýerler. Soň şatlynkyda birazjyk formaty ütkep, atlar goýup zat edip olum provokasiýa. Duruşy bilen provokasiýa. Ýöne berde başga maksatda. Inni mehriman dogunlar. Köni oýunlar diýilende şol Abdukulüf döwründe daşary ýurtlardaky oppozisiýaň alyp barýan işlerini, maslahatlaryny, gurrunlaryny satýan, şondan peýda gadanýan ýa-da diňe görüpçilik üçin şol eşden zatlaryny eltip inni öýde adam sanyna däle. Şoň üçin aýdýa şolar bir häkimete barmasynlar. Sebäbi olar salam ýoga. Olar bilen ýorgunyň aşagyna girjek bolsa-da olar onu kabul edene. Şoň üçin men şu nähilem bolsa geçmeýän haraýdymy ýene de şu wagtky rejime bir zat edip mendem etýän, ödürleýän, bir zat edip günümi görýän şolar bilen. Täze bir döwlet guruluşy gelse, täze siýasat gelse, men işim gaýdýa diýip, şoň üçin pul almasa da görüpçiliginden oppozisiýon işleri, edilýän gurrunlary, planlary şugulaýanlar edil häzirem şol ähengde dowam edýänler. Ölmediler-de. Ýöne ahirki ýaşlaryny, ahirki demlerini, ahirki günlerini, ahirki aýlaryny, ýyllaryny sanaýanlar. Kimiň bähwidine? Diktatorlyk rejiminiň bähwidine Aşgabatda oturan 2 Türkmenistanyň yerleşýän regionundan, sevitinden peýdalanmak isleýän dürlü güýçleriň bähwidine. Daşary ýurtlardaky türkmen güýjüniň agzy bir bolmalygy, birleşmezligi, diňe diktatoryň bähwidine de Türkmenistany iýip ýutmak isleýän. Diňe or Türkmenistandaky türkmenleri däl,
Owganistanyň demir gadynyndaky türkmenleri, Iranyň gol astyndaky Günorta Türkmenistan, Türkmen sahradaky türkmenleri gul edip, özüne bakna edip saklamak isteýänler behbidini. Şoň üçin bärdäki görüş diktatorlara garşy görüşde mehemen Milli Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň daşary ýurtlarda, aň tokullugynyň daşary ýurtlarda geçirýän gurnayan agzalylykları, guryan duzoklary, şuwulçuluk ulgamy, provokatorlary, bulan hemmesi bir wagtda diktatorlyk rejimini gorumak üçin beýleki tarapdanam diktatorlyk rejimini diktatorlyk rejiminiň yerine geçecek bolýan dürlü güýçlü getirip goýjak oýnatky rejiminiň bähbidini. İl günüň bähbidine däl. Ýöne birinji derejede diktatorlygyň aň togullugy öz häkimetini saklamak üçin edýär. Bu adamlar fatly adamlar, mehriban doganlar. Şoň üçin kim tölese bular şoň kılmatkary. Yaman täsin tarihden misallar var. Özüňizem ansatlyk bilen tapyp görüp bilersiňiz. Kitap okumak üçin wagt gerek. Köpüňiz eklenç gözlegini ya adaty işiňiz aladaňyz we wagt ýok. Şoň üçin tarihi kinolar var. Ansat, gözüň gytagy bilen teredäýäňde de käbir sahnalar ansat galýar kelläňde. Şoň üçin tarihi kinolary seredin. Şo taýda meselem 2-nji jahan uruşunda Ýewropadaky ýurtlaryň siýasatçylarynyň, biznesmenleriniň, baýlarynyň öz halkynyň, ýurdunyň bähbidini nähili satanlygyny görüp bilýärler. Uruşlaryň, umuman uruşlaryň, birinji jahan uruşy bolsun, 2-nji jahan uruşy bolsun, bu uruşlaryň diňe baýlaryň bähbidine diňe. Ýöneköy halkyň, ýöneköy adamlaryň bähbidine, därligine durmuşy misallar bilen sadaja görnüşde düşünüp bilersiň. Muň üçin alim bolmagy gerek ýok. Şoň üçin häzir biz Türkmenistanyň halkyny, türkmenleri galy bersede Orta Aziýadaky halklary basyp aljylara bakna, gulgurnak etmezligi üçin biz bir frontda däl, bir näçe frontda görüşmeli bolýar. Häzirki oturan diktatorlyk we diktatorlygyň arkasyndan gazanyp oturan halkara biznes mafiyası. O taýdaky pul aýlanşygyny, o taýdaky haryt aýlanşygyny, o taýdaky ýara, neşe adam organlary, adam sewdalary şol aýlanşygy görüp işdäsi has beter açılıp bu absurdistleri, bu absurdçuları ayırıp yerine biz geleli diýenler hem bar. Şoň üçin berde alınıp barlayan görüş diňe var. Diňe var. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň mehemen komitediň garşysyna däl. Şo taýda aýnany kim arta şolarsyn, bir de toy bolsa bolýar. Ýagny Türkmenistany we Orta Aziýany artyň harmanyna öwürmek isleýän güýçlüň bähbidine şo zatlar. Agzalylyklar. Indi siz aýdyp bilersiňiz. Näçe gerek birleşeliň diýdiler. Hani birleşiň diýdiler. Bizem size ýazdyk, diýdik, birleşiň zat eýle beýle. Näme üçin birleşmediňiz? Şu zatlar bilip
görüp, baştan geçirip, gatnaşyp, näme üçin birleşmediňiz diýip bilersiňiz. Hakyňyz bar. Bu dogry. Birleşilmeýändiň sebäbi maksat birde. Birleşmeli adamlar öz baştak däl, öz yltyarly däl. Dürlü hojaýynlary bolan oýnatgylar. Inni size bir misal. Siz bir teatr oyununu oynamagy isleýäňiz. Ýa-da bir serialda, ýa bir kinoda rol almagy isleýäňiz. Şol teatrda, serialda ýa-da kinoda figurant diýilýär-de, ol ýöne köşeýle durmak üçin baryp günlük ýa sagatlyk hak alýan birine baryp şondan kömek diläp şol teatrda ýa-da kinoda rol alyp bolýarmy? Bolanok. Belki ol maksat berip biler hojaýynlary ýa otaýdaky menejer kim ma bolsa ýöne esasy işi şo çözenok. Şoň üçin esasy işi şol serialyň, kinoň, teatryň hemaýatkary şondan gazanç gelmegine garaşan kim bolsa şol. Şolong oýunlary esasy rol oýnaýan bärdi. Inni täze oýunlara geçsek, mehribanda bolanlar. Men sebäbi maslahatdan alınan netije bolan soň men okumaly bolýan, seretmeli bolýan. Şoň üçin aýplaşma. Okaýa, seredýän, nime diýme, men garaýşym däl, sebäbi men öz garaýşymy bilýän. Şoň üçin täze oýunlarym şol öňkü köne oýunyň gaýtalanmagy bilen bir hatarda sahna çykarylýandan çalşylyp durulmagy. Absurd hereketleri, çıkışları bilen halkın aňyny hapalamak, ünsünü hakykatdan sowmak, yalan zatlar bilen watandaşlary güýmemek, halkın öňüni çekäjek hakyky görüşüjülüň kimdigini öňünden anyklamak üçin dürli öjükdirme, provokasiýa we köpçülükde pikir sorulşyp geçirip durmak. Meselem, Downhouse YouTube kanalynyň 2 gezek owul eden pikir sorulşygynyň şahatlyk şyhybyň gaýtalamagy. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň raýatlarynyň kime jan koýarlyk edýänligini anyklamak. Eger mümkin bolsa, hemme öňe çykýanlary bir aýakdan sürüp, watan dönükler diýär. Bir watan dönükmi? Agaran feljer bilmeýän bolsaň, öwrenjek bolmaly. Olar bilen otaýda bolmaly adamlar köp diňemenler. Şoň üçin eger mümkin bolsa hemme öňe çykýanlary halka täsir edip biläjek adamlary bir aýakdan türüp watan nöwüni ulan edip köpçülüge ýigrenji görkezmek we söwdürmek. Oğlum diňe birine hüjüm etmekden başga hiç saat bilen meşgullanmayan, hiç saatı başaryp bilmeyen opozisiýa bilen aktrisleri gaýtadan öz arasynda jetleşdirmek. Ýagny orta sünk oklap it uruşdurýan ýaly etmek. Bu ýerde kimin adamdygyny anyklamak aslında Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrligi üçin gazarlan gymmatly material. Diňe bir Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrligi üçinmi bu ähmiýetli? Kimin gollawçysy? Kimin näçe gollawçysy bar? Kim manipulasiýada, agitasiýada, provokasiýada ýa näme bolsa bolsun, wagtyny nesihatda halk köpçüligine täsirli. We ne derecede täsirli? Muňa
cemiyetçilik bilimi diýilýär. Maňa psikologiýa diýilýär. Şu netijeleri alıp bersen, sen şol cemiyetin DNK-syny öwrenýär. Koduny çözýär. Edil şolon öz elektronik poçta salgysynyň ya haýsam bolsa bir sosial mediadaky profiliniň açaryny ogurlanýaly. Paroluny ogurlanýaly. Hani biri aýdýar, men hasamy profilimi döwüpdirler, elimden aldylar. Men adymdan ýazyp oturýarlar da diýär. Edil şolar ýaly. Şo taýda edilýän, internetde edilýän ogurluk, hüjüm, talançylyk, galtamançylyk psikologik ýagdaýda edilýär. Bulam psikologik sygnal sizi dürtüp sygnal edip görýärler. Şoň üçin berde gatygen gat bar. Downhouse'un 2 ýerek gaýtalamagyna rağmen Downhouse Karamazdan türkçe diýe başlan türkçe köp gürleşen üçin Downhouse'un şol 2 ýerek gaýtalap berenne reaksiýa görkezmeýän watandaşlar şol wurdaty şatlyk şeýhiň gaýtalamagyna ullukan reaksiýa görkezip şol duzaga şo oýuna goşulmagy gat täsini şolardan men soraýan oğlina şol oýun şeýle bu öňem edildi. Öňem soňam gaýtalandy. O girin tereden şo taýda hemme zatlar ba. Şo taýdaky kommentariýa ýazanlardan belli bolýan näme diýip. Hemme zat açaçan gözüňiziň öňünde bolup dur. Ýaltalyp biperwaýlyk täsir berýär. Hemme zat taýyn eliňiziň aşagyna görüp bilýäňiz, elläp bilýäňiz ýöne aýdyşmaýaly ýaltalyp biperwaýlyk. Ina şatlyk etdi reaksiýa görkezýäňiz. Soradym näme üçin? Öňkülere reaksiýa ýok, bulara reaksiýa bar näme üçin? Käbir düşündürüş ýok. Ondan şu tema fokus edip şunun üstünde pikir alşylygy hemme pikirlerim harmoniýaly garym gatym edip şondan netije çykaryp häzir şolary size ýetirýän. Meheme üçin gyzyllan gymmatlydyk. Diňe meheme üçin dälbi? Türkmenistanyna ganyny küçüklük isleýän dürli güýçler, milliarderler bar. Şolar üçin tapylgysyz material şu. Tapylgysyz raport. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky interneti aktiv ulanýan watandaşlary näme öňsürýär? Näme ýykyn edýär? Nämäni gowurýar? Şolara nähili niresinden baryp çemeleşsen, şolara çemeleşip bolýar. Şolara täsir edip bolýar. Şolon herekete geçýän nokody, düğmesi, knopkasy niresinde? Şolar dünýä meseleleri niresi bilen çemeleşýär? Niresinden bakýar? Haýsy pencereden, nähili görnüşde? İn köp şolar internetde näme bilen, haýsy mazmunlaky materiallar bilen gyzyklanýarlar. Şolon hemmesi tapylgysyz hazyna. Diktatorlyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi, şoň ýallaklary, şugulçylary we Türkmenistan bilen bile Orta Aziýada öz bähgitlerini arayan güýçler üçin tapylgysyz raportlar şular. Pikir soralışyklar. Şoň üçin köp wagtyny internetde geçirýänden berjek reaksiýasyna görä diktatorlyk rejiminiň internetde edýän propagandalaryny, öjükdirmelerini täzeden işläp düzmek we hasity täsirli ýagdaýa getirmek. Sebäbi häzir
togun çıkardılar, sugun çıkardılar hemmen. Şoň üçin watandaşlarda durgunluk var. Bizar boldy. Ýa-da watandaşlaryň nerwisi, watandaşlaryň elem ýa-da barmaňam ýa-da ünsem hemme adam ýa-da bu oýnatgylardan. Şoň üçin durgunluk bolla, gorkýar. Diktatorlygam gorkýar. We şu Orta Aziýada Türkmenistanyna öz bähwidi üçin gol-golon turulajak, ýykan ýumranlyk etdirjek bolýan adamlar, güýçler, milliarderler şolaram gorkýar. Aljyraya, hoglukya, näme boldy diýär. Birden bir bu diýär Türkmenistanlylar diýär. Birden bir hili hiç reaksiýa bermeýän bir näme öwrüldi köpçüligi. Durgunlaşdy, durgunluk nemeti başlady. Näme bular, nähili reaksiýa berýär? Nähili reaksiýa berýär? Şolary nähili herekete geçirip bolýar? Şolaryň ünsüni nähili ugurlap bolýar? Şolaryň ünsüni nähili sowup bolýar? Şu zatlary öwrenmek üçin şolary ýalaky psikologik, sosiologik synaglar geçirilýär. Kimin halkyň aňyna has täsirli çykyş edýänligini anyklap, soň şonu diktatorlygyň hyzmatyna çapdyrmak. Eger satyn alybilse. Satyn alybilmese de şoň ýoguna ýanmak. Şoňa garşy hüjüme geçmek, şoň daşyny gabamak. Edil Azat Isakowa orada we paçopany edilýär. Näme üçin? Bular ýönekä watandaşlary jemläp herekete geçirip bilýärler. Şolara täsir edip bilýärler. Biilini guşap meýdana çykjak oglan gyzlary guramoçlukly ýagdaýa getirip bilýärler. Şoň üçin hem nişana alyndylar. Şoň üçin hüjüme tuçar edildiler. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda hakyky oppozisiýanyň döremezligi näçe köp wagta çekse oýnatgylan kömegi bilen şu agzybirlige garşy çykýan oýnatgylan bir maksatda birleşip bilmän agzybirlige garşy çykýan oýnatgylan kömegi bilen üçüncü diktatorlygyň düýbi şonça çalp tutulup berk edilmeli. Indi şu taýda iki tane dat var. Üçüncü diktatorlyk diýilende üçüncü diktatorlyk diňe serdar däl. Serdaryň alternativi. Bu haramda Berdimuhammedow we tohum tijini aýryp Türkmenistany ele geçirmek, häkimeti öz eline almak isleýän güýçlüňem Türkmenistanyň rejimi diktator. Başka sistema yok. Bu yalan ertekilere inanma. Men gelsem 6 ay bolýan şeýle beýle. Şo kürsü. Şo kürsüye yelim çalınan ýaly. Şo kürsüde täsin demeler var. Şo taýyk otyr ýerini bir degiren adam şo taýdan turosy aýrylasy gelen ok. Gallyrasy gelen ok şo taýdan. Häkimetiň, hökümranlygyň, hökümdarlygyň azarty her kimin nefsinin götürüp biljek zady däl. Onuň üçin gaty psikologik taýdan gaty bir güýçli adam bolmaly. Bolmasa diktator. Gurrumsuz diktator. Şoň üçin üçüncü diktatorlyk diýilende diňe serdary gözüňde tutman. Häzir serdardan başga bir näçe alternatiwalar durmuşa geçiriljek bolýar. Ýöne serdar hoglukka. Haramda bu haram tohum hoglukka. Näme üçin?
häkimetin öz elinden gidip barýanlygyny aňya, bilýär, duýýar. Sebäbi bütün dünýäde syýasaty futbol ýaly, top ýaly dip oýnaýan biznesmenler, halkara korporasiýalar we şolaň miras düşerleri, şolaň täze ýol başçylary başgaça syýasat, başgaça oýun isleýärler. Şol bir korporasiýalar ýöne şol bir adam oturanyň ataýdy. Täze nesil gelýär, täze adamlar gelýär. Gözetim ütkeýär. Taktikasy ütkeýär. Şoň üçin serdar we serdary aýryp ýerine geljek bolýan alternatif diktatorlar hemmesi üçüncü diktatorluk diýilende şolary hökman gözüňiňde tutun. Şoň üçin daşary urtdaky Türkmenistanyň watandaşlarynyň esasy güýjüniň bir maksatda birleşip agdy birlikde guramaçylykly syýasy hereket alyp barmagy diňe bir Türkmenistandaky serdaryň şu wagt taýýarlyk görýän üçüncü diktatorlygyna däl beýleki höwes edýän, arzu edýän üçüncü diktatorlygyň dalaşgärleriniň hem bähbitlerine karşı. Siz pikir etmeň. İlgün bähbitli işler diňe diktatora karşı. Haramdaga, şoň tohumuna karşı. Ýok. Şolaň yerine gelip ýene öz diktatorlygyny gurjak bolýanlara da karşı. Şoň üçin bärde bir däl bir näçe front bar. Hemmesiniň hem gorkýan zady, hemmesiniň hem ýeňilýän näçe zady bar. Ekranda onlar. Olam halkyň bir maksatda birleşip agdy birlikde hereket etmeli. Halkyň agdy birligi. Edil. Yatan ýer ýaty bolsun, agdy kuluýsun. Döwrüne edilen tövekkelçilik diýenler. Sebäp tövekkelçilik etdi. Köp adam öz emosiýasyny goýdy gapdala. Görüpçiligini, oňuşuksyzlygyny hemme zadyny goýdy. Şundan bir dynaly, ýurdy bir düzeldeli. Ondan soň ýurdun içinde demokratik, adalatly, kanuny şertlerde her kim görkeler özüni, her kim görüşsün, çekeleşsin, bäsleşsin, konkurensiýa bolsun. Sebäbi bäsleş bolmasa ösüş ýok. Pikirde de ýok, durmuşda da ýok. Şoň üçin bäsleş köpman bolmaly. Öňe bäsleşik bilen düşmançylygy, tankit bilen görüpçiligi aýyrmaly bir-birini. Halal bilen haramy aýyrmaly, garmanlar. Gawat gelen adamy alyp, goşup, çorp edip biz birleşik döredeli, birleşeli, görüşeli, ýeňiş kazanaly bolany saýlamaly. Dilini tutup bilmeýän, uçguru gowşok, hatta uçguru hiç ili daňylmaýan, uçguru ýiten, balagy ýiten obrazyna aýdýanlar meni. Ahlak taýdan isleýän adam bilen ýurgunyň aşagyna gelip bilýänler bilen bolany halkyň ykbaly bilen alanyşykly işitmek. Şoň üçin bärde şol agdy birlik diýilende şoňa dogry düşünün mehkemanda bolýar. Inni bärde gaty täsin bir zatda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şuulçylarynyň üssü bilen
diktatorluk rejimine yetirilen maglumat hem materiallar bar. Yani bu daşary urtlarda yalancıktan oppozisiya, aktivistlik edip inha yurtdan şeýle habar geldi, beýle habarlar geldi diýip umuman daşary urtda oppozisiýanyň adyndan aktivist ýaly bolup, aktivist boljak bolup edil diktatorluk ýa-da Türkmenistanyň we Orta Aziýada öz bähgidini arayanlar üçin näçe köp maskaraçylyk bolsa şolaryň peýdasyna, diktatorlygyň peýdasyna, şolaryň peýdasyna. Şoň üçin şeýle maskaraçylyklar dowam edip durar ýa. Ýörüte Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň, şuwulçylarynyň hakyna tutmalarynyň üstünden bilgeçliğin zakaz boyunça belli bir çarçovada materiallar, maglumatlar, gıybatlar berilýär şolara. Sebäbi şo çark, şo degirmen aýlanyp durmaly. Indi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şuwulçylaryna maglumat bermek. Bu oppozisiýa we aktivistler arasyndaky bolup geçýän ýagdaýlar. Ýa-da agtogullugynyň dudugyna düşmek. Indi muny şeý diýip düşündirip bilýär. Açylan dürlü toparlar var. Yani muňa chat diýip bilýär. Chatlar. Doğrusunu aýtsam, biziň aňyrdan gelýän görüş tiltimimizde, görüş istilimizde chat açıp chatda gep gıybadede oturmak ýaly zat ýok. Ýönemen ömrümde birinji gezek, bir dürlü toparlara meni goşdular. Men barıp nemetçek bolup gördüm, nähili berdi, näme diýip. O taýy durşu bilen diktatorluk rejiminiň şuwulçylarynyň üýşenýäri. Şuwulçylar öz aralaryna şulara ýalaky ýygyderli material, maglumat alyp durar ýaly özlerine sistema urýarlar. Şol sistemalardan biri dürlü toparlardaky chatlar, internetdäki chatlar. Şo taýda oturanyň nemede bir topar neme ýaýraýar. Biri-biriniň arkasyndan gürleýär. Öz ara gurrunda söwünilýär, bir zat edýär. Soň muny ýaýratyp goýberýärler. Kimler edýär? Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi we Türkmenistanyň we Orta Aziýany özüne gulgurnak etmek isleýän güýçler şu zatlar bilen meşgullanýar. Provokasiýalar, öýjükdirmek. Azalalyk kimiň bähgidine? Azalalyk halkyň bähgidine däl. Halkdan başga halka garşy, hakykata, halallyga garşy kim bolsa şolaryň bähgidine. A, B, C, D, E, F, G, H diýip nemede oturmagy gerekken, atdaky oturmagy ýa-da tarap görkede oturmagy gerek ýok. Şoň üçin indi açylan dürlü toparlardaky, ýani chatlardaky özara gurrunlar we paýlaşylýan materiallar edil bolşýaly aňtogullugyna ýetirilýär. Diňe Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şuwulçylarynyň işgärleriniň eline geçýärmi? Ýok. Ýa gaýdaşmaýaly Türkmenistanyna öz dikme hakyna tutma häkimetlerini, diktatorluk rejimlerini gurmak isleýänden hem
ellerine geçse, ýöne ilki bilen diktatorluk rejiminin eline geçse, sebebi olan şugulçulary, olan nemeti edil diktatorluk rejiminin kiyaly aktiýde. Edil olar ýaly aktiýde. Muň bir näçe gedek şu ýanky aýdanyň, ýagny şu dürli toparlardaky materiallar rejimin eline ýetirilýänini hut özüm bir näçe gedek şaýat boldy. Hatta bir gedeginde özüm çydap bilmän haýyş etdim. Şu taýdaky diýdim, edilýän gurrunlaryňyz, maslahatlaryňyz, paýlaşýan materiallaryňyz şu taýky ýetýär. Toporda oturan käbiri agza bolupdyr, gelenok, agza bolupdyr gidýär. Bir näçe gün soň gelip seredýär, habary bolýar. Ýöne eýem o bir näçe gün başga zatlar bilen güýmenip ýörkä, başga ýerlerden şo çatdaky, topordaky edilen gurrunlary, paýlaşylan materiallary görýär. Intak ol otaýyp gelenok. Näme hili bolýar? Birine düşünürmek istedik şulardy. Diýdik şular ýalaky bolýar. Ýok, dedi, mümkin näli. O näli mümkin? Mümkin näl biz bilmeýän zadymyza aýdamyz, gören zadymyzy. Subutnamalar zady aýdýar sana. Şeýle bolýar. Şu zatlar paýlaşylýar, ýaýradylýar. Belki ýaýradýan adamyň erbet bir niýetem ýokdur. Ýöne hamala bir hemme zady bilýän, täzin zady bilýän ýaly edip ýaýradýar. Käbirler hemmeti bilen şugulçy däl. Ýöne edýän işi ziyanly iş. Özüne däl halkyň geljeğine ziyan edýär. Diňe özüne ziyan etýär, söýgülsi bilen ýa-da bir kysany tirkeşýäni fakkallaşy bilen ýa ýene çorosy zady bilen arasy bozulsa ýa öz ara gatnaşyga täzir etse hiç olar ýaly. Halk üçin edilýän, görülýän taýýarlyklara ullukan ziyan etdirýär. Şoň üçin bu materiallary ýaýradýanlar, zat edýänler hemmeti şugulçymda. Inni käbir toparlarda şolar ýaly bolan soň duýdurduk, şolar ýaly topara alýan adamlaryňy saýlap alyň, seljerip alyň diýdik. Ýadyňyza düşýän bolsa bir samsyjak namýok eden boldy maňa, bir ýatladan boldy. Ýadyňa düşýärmi? Plan chatda toparda menden maglumat aljak boldum, eýtdim, beýlim, samsyk bir habarçy. Sen 7'den 70 arkan iyen poklaryny bilip oturýarsyň. Men isläpmişim maglumat maňa bermänmişin komparýar, paňlaýar. Tananok adam. Duýduruş etdik şular ýalaky çatyňyza, toparyňyza alýan adamlaryňyzy saýlap alyň. Bilip tanap alyň diýdi. Onu da kimi dinledi? Öňüne aldy. Kimi şol ogul kysyaly mehemen şugulçylaryna material bermäge dowam etdi. Ondan naşary bu toparlara käbir toparlar döredilýär. Toparlara alınmayan adamlar boldy. Gaty görenler boldy. Ököläp çyk gidenler boldy. Öz emosiýasyna, menmenligine çydap bilmän, şoňa düz gelip bilmän ejizlänler boldy. Oňdaşyndan özüni esasy maslahat geçirilýän, esasy döwletli maslahat geçirilýän, esasy geňeşe aldyrmak isleýänler boldy. Her hile edip özüni her tarapdan görkezip, özüni reklam edip, Mazgaboy Center orçasy şol esasy kelle tügülýän
geňeşe maslahada şotay öňde barjylan maslahatyna esasy kararlaryň kabul edilýän ýerine aldyrjak bolup gördüler. Diýene beýlekiler belki öz mazgowy sentrine isleýän adamlaryň alyp bilýändir. Biz şonu edip bilemzok. Näme üçin edip bilemzok? Biz ýatan ýer ýaty bolsun. Awdaga bilen, Abdulkerim Mansum bilen. Soň häzir men öz agam Ahmet Baýhanow bolsun. We beýleki hakyky siýasatçylar, hakyky görüşüjüler bilen biz satyrlyk 2003-nji ýylda. Şo taýda biz öz sapamyza aldyk. Ağzymyz bir gezek bişdi, inni süýtde bişdi, inni suwum üfläpçe. Şoň üçin bagışlan. We hemişe şoň peýdasyny gördük mehriban doganlar. Peýdasyny gördük. Hemişe şu esasy mazgowy sentri, esasy geňeşe alynaymaly şol adam. Şunam alalyňmy, alsak nähili bolar? Da diýilip oýlanyp başlanmagy, birazajyk bir üns berilenmagy käbir adamlar götürünip bilmeýändigini gördük. Şol jogapkärçiligiň, şol energiýa birleşdirýän adamlar arasynda şu energiýalara, şu magnitni meýdança materialynyň çydap bilmeýän gowşak materiallydygyny gördük. Ätiýaçlygymyz biziň, ätiýaçly hereket etmegimiz hemişe halkyň ilginiň bäkbidine boldy. Şoň üçin Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi bizden başga, biziň toparymyzdan başga ähli toparlan, ähli çatlan, gurrundeş geçirýändiň içindäki ähli materiallardan, ähli gurrunlardan hemme zatdan habary bar. Biziňkiden habary ýok. Biziňkiden habary bolman soňam içýänýär. We diňe rejimiň işgärleri bilen däl, oýnatgoý aktrisler hapazisiýa bilen bilelikde bize hüjüm edýärler. Bilelikde. Belki söz berýändirler. Şolary şolaryň kemçiligini tap berseňiz ýa-da şolary aradan aýryp berseňiz, şolary ýalaky baýrak ýa şoňa meňdeş bir zat. Bulan käbirem rejime açasan gönümel teklip ödürleýär. Öz çykyşlarynda. Biziň bilen alalaşyň, biziň bilen duşuşyň. Biziň bilen näme halk diýen bolýar da, ol halka däl bolýar da indi. Hak pikirlen bolýar da. Ama biziň bilen alalaş, biziň bilen gürleş. Biziň bilen alalaşsaň, biziň bilen kartyny açyp goýýa öňüne. Diktatorlyk. Biziň bilen alalaşsaň, biziň bilen düşünçden, sen diktatorlygyny biz halas edip bereli. Bize de bir zat çykyp ber. Uzundan. Ya da bizi reklam etsen bolýar, bir men edip alsam bolýar, içimi sowatsam bolýar diýip öz şolary ýalaky hyzmatyny hödürleýänler boldy. Gaty täzin zatlar gördük biz. Bu görüp dur. Sizem görýäňiz aslında. Diýip umyt edýän, görýänsiňiz diýip. Görüp bilmeýänler üçin düşündirýän. Men şu zatlary we düşündirmeli karara geldi aslında. Şoň üçin aýdyp oturýan şu zatlary. Inni dowam edýäs. Param iki taraply material nemesi var, çalışy var. Bärde diňe bir taraply däl. Diňe bu daşary ýurtlardaky çatlan, toparlan arasyndaky gep gurrunlar, materiallar Türkmenistana ýetirilýärmi? Ýok.
Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň aň togurlugynyň ýörüýte taýýarlanan proýektler, planlary boýunça Türkmenistanyň ýörüýte maglumatlar berilýär. Bir, Azatlyk radiosyna berilýär. Zakaz boýunça. Zakaz boýunça şol materiallar berilýär. We şonu halka ýetirýärler. Şolun zakazyna, şolun formatyna. Edil şol metod, edil şol plan, programma, proýekt, kompozisiýa we aktrisleriň arasynda dowam edip dur. Kim kime ýanaşýar? Kim kimiň bilen nähili işler edýär? Üns berseňiz düşünersiňiz. Hökümetiň zakazy boýunça material berýän adamlar edil özleri ýaly zakaz boýunça material berip, zakaz boýunça habar gep gürrüň ýaýradýanlar bilen bilelikde eňine berip il günüň bäkidine bolmaýan planlara, proýektlere hyzmat edýänini ansatlyk bilen görüp seljep bilersiňiz. Diňe oýlanmaly. Oýlanmalysyňyz, görüp düşünüp bilýäňiz. Türkmenistanyň aň togurlugynyň ýörüýte daşary ýurtlardaky oýnatgularyna ýaýratdyrýan yalan maglumatlary we propagandalary bar. Bilgeşinden ýaýratdyrýar. Bilgeşinden. Ýagny material we maglumat alys çalyşygy bar. Diňe bir tarap bilen gidenok, diňe o tarafa gidenok, o tarapdan hem gelýär. Alys çalyşyk bar berde. Berde umumy bir behkit bar bularda. Şoň üçin jeýle hyzmatdaşlyk bar. Prezident haramda öllü. Ölüm ýatsygyny, erwet ýarany, awtoýol helakçylygyna uçurady serdar. Ýurtdan gaçyp gitdi haramda bir näçe günden bäri asmana uçup ber, hiç ýeri gonyp bilen ok, gonmaga gorkýa ýaly. Şular ýalyky absurd, hakykatdan üzüňe samsyk gurrunlar kimiň bäkidine? Il günüň bäkidine däl. Şoňa düşünmek kynmy? Talibanlar we hökümet işgärleri bilen baglanşykly toslama ýaradylýan maglumatlar şu taýyk degişli. Gıywatlar, çatlar we çykyşlar. Daşary ýurtlardaky çatlar we YouTube'da da edilýän çykyşlar we beýleki platformalarda edilýän çykyşlar hemişe Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň zakazy boýunça iýerilýän maglumatlar, materiallar bilen dowam ederýäli gurnulmaly. Şoň üçin hem ýygyderli ýagdaýda çatlardan habar alyp duran aň togurluklary şol çatlara, şol söhbetdeşliklere, toparlara da gaýtaryp hökümine rejime hiç ili ziyanı bolmajak, ziyan yetirmejek maglumatlary alyp durulur, üpçün edilýärler şolar tarapyndan. Şu umumy proýekt, şu kontrrazvedkaň öz proýekti. Kalanını düşünüyorsunuz diýip umyt edýän. Inni mehriban dogunlar. Ýuwaş-ýuwaş jemlejek soraw jogap. Inni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gurnaýan duzaklary we netijeleri, inha netijeleri diýilende köne we täze oýunlar şundan ibaret. Inni köne we täze pidalar bar. Biram pidalar bar. Hakykatdan pida bolan, pida edilenler bar. Biram yalanjykdan halkyň ünsüni çekmek, halk gynanyp kömek ederýäli, gollarýaly yalanjykdan özüni pida edip görkezýänler bar. Olar barada da
Gıyskaça garaýşlar, gelinen netijeler Harandadadan ýagşydada ýasamaly. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň proýekti esasy şu. Agdybirligi bozmak üçin agdybirlik bolmadýaly. Harandadadan ýagşydada ýasamaly. Absurd. Özü absurda, edýän işem absurd. Etdirýän zakadam absurd. Köne jinayatkarlary, kezzaplary, korrupsionerleri, ogrulary, yalançylary, peýdakeşleri, oýnatgulary halka görellili iş edýän, awraýly hem täsirli adamlar ýaly edip görkezmeli, reklam etmeli. Halkyň öňüne iwaly adam çykarmaly däl. Ýogsa diktatorlyga garşy, diňe bir diktatorlyga garşy däl. Türkmenistanyň o Orta Aziýada öz bähwidini gözläp görün keseki güýçlere garşy halkyň agdybirligini ýola goýup berkitip biljek pursat dörer. Şo pursaty döretmeli ýaly halkyň öňüne iwaly adam çykarmaly däl, oýnatgy çykarmaly. Ýogsa diktatorlyga garşy we beýleki diktator bolajak güýçlere, toparlara garşy guramaçylykly agdybirlikde hereket başlap biler, aýgytlaýjy ýagdaýda. Halk köpçüliginiň öňünde anamdan gaçanlary täze oýnatgylar bilen çalışmaly. Anamdan gaçdy, çalışmaly. Mümkin bolýandan hakyky görüşüjüleriň kimdigini, näme edip ýörenni, eýdip öwrenmeli, öwrenjek bolmaly. Anyklajak bolmaly. Esasy hup hakyky görüşüjüler. Hakykatdan görüşüp iş edip gören absurda, şöhrat paradlyga, provokasiýa, hiç ýyly gatnaşmaýan, goşulmaýanlar. Şolaň esasy näme diýeni öwrenjek bolmaly. Esasy maksat şol. Beýlekiler öz zakady boýunça hereket edýär, şoň üçin olary öňsürmäge gerek ýok. Daşary ýurtlarda watandaşlar agdybyr bolmadýaly her zady etmeli. Mehemen iň esasy gözüňi tutýan maksady. Esasy maksat şu bolmaly. Sebäbi agdybirlik bolmasa hiç kim, hiç zat edip bileno. Diktatorlyk beýlede dursun. Ya Türkmenistana gana çaykajak bolýan, Türkmenistana içerki uruş, çakdaşyk, gan nöküşüklük, gol-golon, ýykan ýumranlyk döretjek bolýanlar beýlede dursun. Agdybirlik bolmasa, Azat İshakova kömek edip bolýarmy? Bolanok. Orada kömek edip bolýarmy? Bolanok. Wepaçopana kömek edip bolýarmy? Bolanok. Şunu meňdeş. Sizin halkyň ruhuny galdyrmak üçin, sizin çağalaňyzyň, tokum tiýijiňiziň ýagty geljekde ýaşamak üçin özüni orta atdy şol oglanlar. Azat İshakov, Oraz we Wepaçopan ýalylar. Bular özüni görkezden görüşüjüler. Bulan arkasynda bakam çykyşynda bellek geçenler. Yüzlerce oglanlar var. Bu goran ýaly bolup gitdiler. Nirde hemmesi? Hemmesi nirde? Her kim öz nemesine çekildi. Näme üçin? Agdybirlik bolmandy. Agdybirlik bolmasa köp gitki çekersiňiz. Köp zady ýitilersiňiz. Bileleşip agdybirlikde özüňiz üçin özüni, maşgalasyny, ullokan riskin, howp pataryň aşagyna goýup meýdana çykan oglanlar. Azat, Oraz, Wepaçopan. Biz şolar üçin näme etdik?
Biz şolar üçin näme dip bilýäs? Diýip bir oýlanın. Geçenedeki efirimin iň soňunda aýdyp goýdum. Şolara gysgaly kömek edilmeli. Eýe çykylmaly. Halkyň içinden biýlini guşa soňuny aýyrman özüni orta atýan oglan gyzlara eýe çykmaly. Üçüncü aýdýan sebäbi bular özüni görkezdi. Bulardan başgalaram ba. Sahnanyň arkasynda özüni görkezmedik. Bu topar oglan gyzlar we olara da kömek etmeli. Halky süýräp çekip süýräp biljek oglan gyzlarymyz bar. Daşary urtlarda. Kıyne adaylar. Şolara da kömek etmeli. Mekanizma öğretmeli. Şolaram süýräp alıp çıkarýarly. Agzybirlik şeýdip bolýar. Görüş peýda sowap şeýdip edilýär. TikTok'ta geçirýän boş wagtyňyzy bilenler ýa-da ertek aýdyp berýänleri dinläp elbetde mut. İçki içecek bolsaň gymmat pul tölemeli. Çilim çekecek bolsaň pul tölemeli. Neşetjek bolsaň ýene şolar ýaly. Kelläňi ütgödýän, seni serhoş edýän, seni gipnoz edýän zatlar etjek bolsaň çykdaýjy. Ýöne inhamut käbir kanallar bar. O hedirlik. Çarşyn gözüne sereden ýaly edýärler. Ýaman gowy edýärler onda. Gaty gowy mulaýymlyk bilen nädip ganyňa girdiler, nädip ruhuňa girdiler, nädip seni epläp gitdiler. Bilmän galýam. Ýöne wagtyň hoş geçýär şo pursaty. Hoşal bolýan. Serhoş bolýan. Mutuny golla berin. Katrak dedim mi? Terwara girdiler. Jemleýän mekrowanda bolunur. Şoň üçin agzybirlige garşy näme bar bolsa agzybirlige garşy kim diýemok näme bar bolsa agzybirlige garşy şol diňe diktatorlyk rejiminiň bähwidine we Türkmenistany şeýlede Orta Aziýany özüne gulgyrnak bakna etmek isleýäniň bähwidine halkyň bähwidine de absurd bilen halkyň ünsüni ilgün bähwitli işlerden sowmak bilen edil şol ýankyýaly agzybirligi paltalayan iň esasy faktorlaryň biri. Şatlyň çıkaran şol videosy bilen absurd çykyşlar edip gören adamlaň edýän zadynyň arasynda hiç ýyly tapawut ýok. Döwlet Baýhan kanalyna şatlyk şeýhi çagyrýar. Şatlyk bilen efir edýär. Biz efir edemdik, kanalymyza çagyrymdyk, ele-bele. Şatlygy sahna çykaran siz. Şatlygy meşhur eden siz. Şatlygy oýunçy eden siz. Hawa, ogurlyk eden uyarmaz, üstüne gelen uyarar meni. Alalaşyp bilmediňiz, şatlyk bilen paýlaşyp bilmediňiz. Şeýlemi ýa? Aýdýan zadyňyzy bir ölçüp görüň. Aýlanyp öwrüp öz kelläňizde dargaýa. Ýakman olur, maslahatlaryň netijesi şundan ibarat. Inni tesirlere geçýär, soraw jogaplara. Rüstem. Salam, Rüstem. Bir gepleşik edeli. Rüstem. Aletat, salam aleykum edilýär. Döwlet dawa diýär, sağa jogul risk. Salam sana.
çakılık iýerdim, gatnaşjakdyň, gelmediň, näme üçin gelmediň bilenmok. Habarlaşmadyň, gitdiň, reis, janyň sag bolsa bolýar, seni gördüm, şat boldum. Tazy bol. Idi halkym diye, sag bol reis. Diokletian ýaman kynayaldy. Şol adamlar gurrumuny edeňe degen ok. Ýok, ýalňyşýan. Ýalňyşýan. Degen ok dogry. Dogry dogulalaşýan. Ýöne kartina başgaça. Biziň aýdýan zadymyz bilen hakyky durmuşda bolup duranda başga. Eger hakykatdan hem sen aýdyşyň ýaly bolsa, hakyky durmuşyň hakykaty, reallygy, durmuşyň. Onda mınça adam helak bolmazdy. Mınça adam satylmazdy. Türkmenistan döwletiniň we Türkmenistan döwletiniň halkynyň geljegi kut şuun ýaly hop astyna atylmazdy, itilmezdi. Sen aýdyşyň durmuşy hakykat bolsa, praktikada aýdýanyň dogry bolsa, sen aýdýanyň felsefe taýdan dogry, teoriýa taýdanam dogry, ahlaky bilim taýdanam dogry. Ýöne praktika beýle-de. Däli domruk döwlet siziň pikiriňizçe döwletiň gazyny satyp diktator güýçleneni gowmaýa, halk gaz känlerini ýaryp, ýumrup diktatoryň güýjüni peseldeni gowmaýar. Bu näil sor? Bu näil gurrun? Bu näil logika? Däli domruk. Näme bolu sana? He? Diktatoryň gazy däl halkın gazowy. Diktator diýäniň kim? Hökümetde halka hyzmat etmek üçin aýlyga tutulan işgär, döwletiň işgäri. İşin başap bilen ok aýyr gitsin. İşgär al, halkyň hyzmatkäri. Sen halkyň baýlygyny, halkyň geljegini öz ýurduňy ýykmalymy şoň üçin? Gana çaýkamalymy, partlatmalymy? Nevit gaz känlerini. O nähili? Näme? Logika? Kime urajaglar ýallatlary? Nirden eşitýäňiz? Çepiňizde turýaňyzmy? Sen dähli dumrunmy ýa sen adyňda başga bir geldimi? Nuru sapar gaty umumy dälmi diýänen döwlet aňy diýen. Jikmejik nähili gerek? Ha? Jikmejigini men sülçü däl, men kazy däl. Jikmejigi kim gyzyklandyrýan bolsa, öz kärine görä altarsyn, deriňesin, alsyn. Biz ýol görkezýär. Habarçy, jurnalistiň, medeniýet işgäriniň edýänligi ýol görkezýär. Şoň üçin hem köp watandaş kämahal ýalňyş düşünüp bilýär. Bir Azatlyk radiosyna işleýärkämiz aýdýa Azatlyk radioda möňe diýen gürläp otur, hökümeti ýykyp bilmeden, rejimi ütgedip bilmeden. Azatlyk radiosynyň wezipesi ala. Haýsam bolsa bir media guramasynyň, medeniýet guramasynyň wezipesi däl. Ha? Hökümetiň ýa haýsam bolsa belli sermaýasy, maýasy bolan firmalaryň zatlaryň bähritler üçin agitasiýa edýän media guramalary, media holdingler, gazetler zatlar. Bu dünýäde bar bolan, dowam edip duran bir tejribe. Göňe Azatlyk radiosynyň olar ýaly bir nemesi ýok, wezipesi ýok. Onuň Nur sapar, biziň wezipemiz hemme zady jikmejik edip aýtmakda. Urup durýar, ýol görkezýär. Hakikaty, ýalany, provokasiýany, öjükdirmeni, häzir bolun, äga bolun, bolly. Sen aýdýanyň ýaly etjek bolsaň, bir ucundan tutup bermek galýar. Näme üçin meseleni bir ucundan tutup bermege çenni ýetirmeli? Ha? Özleri birazcık
öwrense, ihlas etse bolmazmy özleri başarsa? Diokletian däli dumrul bar gitde yumrup gör Hytaýlylar paýlaşyp seni diýe. Näme etmeli? Çözülük nirede? Sapar ýene dowam edýär döwletaga. Diýeli birleşdik. Diktatory agdarmak barada hawa soň näme edeli? Amerikan täzeden açanma. Dünýäde bir topar tejribe bar. Näme üçin biz planlary hemme zady açyk aýdyn edip ştaýdan aýtmaly? Näme gerek? Azy birlik bolandan soň hemme zat bolar. Urasana ağam diye neme gireyin yani efire gatnaşan yani häzir şu wagt gördüm häzir uradayım e-mailine uradayım mehvanla ondan başlandım efire günýäylime gatnaşjak diýen doganymyza çakylyk iýereýin. Ondan galan ýerimizden dowam edýäs. Iýerdim çakylygy gelip bilersiň. Teman daşyna çykmasaň minnetdar bolar. Şoň ýaly samsyk kasap etýärlermike bizleri şonu etýänler diýen hemen etýänler. Karaçoğlan Türkmen halkynyň damaryny, pulsuny barlap görýärler, analiz etmek üçin. Gadallan ummatly maglumat şol. Karaçoğlan halkyň reaksiýasyny öwrenmek. Näme reaksiýa berip biljegiňi öwrenmek. Halky öwrenmek. Köpçüligi öwrenmek. Halky diýende de köpçülik bilýän. Ali tatly döwletaga bolar ýaly jan edip düşündirýän ýöne düşünmejek, düşünmez. Uýma ursak bolmasa, dürtme ursak neýlesin diýe. Tuweleme çalt gelin. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Bilmedim internet çaltı gitti. Hoş geldin tuweleme ýaman çalt gelin özüňe. Häzir onda tesirler okap söz berýän saňa bolarmy? Bolýar. Minnetdar. Nuru Sapar döwletaga sedem watan dönügi diýen. Döwleti dolanýarlar watan dönügi diýen. Olaram özüni akçaجyjy hasap edýär. Watançy hasap edýär. Elbetde manipulýasiýa diýilýär, ýalançylyk diýilýär. Kimin näme diýeni göze görünüp tura, kim ogry, kim egri, kim dogry, kim egri. Belle näme diýende näme? Görünýän netije seretmeli. Şoň üçin biz näme diýdik? Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gurnaýan dozoklary we netijeler diýdik. Netije seredin. Kim öň nämeden bolsa edipdir, näme bolsa bolupdyr. Şu gün kim ekranyň öňünde näme diýär? Ekranyň aňyrsyndaky görebilen gok. Bilen gok. Käbiriňizden bilesiňizem gelen o. Ýöne iň azyndan şu ekranyň öňüne çykyp, öňünizde maýmun bolup, ýalan sözler, utanman, uyulman, ýene de şol bir ýalana dowam edýänler bar.
şolun ýalaky biheppe, binamatsygyny görübem. Elçap ýaly. Siz näme beklidiňiz bar bärde? Halkyna beklidi ýok. Halkara peýdasy ýok. Adamzada da peýdasy ýok. Regionuda peýdasy ýok. Adam bolan adama peýdasy ýok şular. Galyny biljekkä. Haýsy fantaziýada, haýsy näme bilen etýärsiňiz? Aktivistlerim watan önüňi diýär. Heýmuň içinde dogrusy bolmazmya, hemmesem dogrumy-ka? Her kim özüne göre ýörýär, ýorgudy. Her kimiň ýorgudy şeýle. Karol Leo, kardeşim hoş geldin. Salamu aleyküm bayağı diye. Ayhan diyecek olupdur. Razı ol. Değerli domrul, bu haramda ölen son yani ölen hiç urgu deyip yani pulu alıp gidip bolmayanına, dine eden işine göre adın alyanını bilmeyem ki. Bilse bu zatları eder mi? Haramda diktatör ady tarihte hemişelik kalacağını bilmeyem ki. Bilmem mi? Anlatmaz ki. Değerli domrul, haramda yine diktatörlüğüne geçip barya, emma bu edilen sütömler halk unutmaz, serdar bu edilen dönüklüklere şayat ve şärik hükümüne cevap verir netip bolsa. Değerli domrul, devam edýär. Siz gazaklar öz baýlyklaryny ýakyp ýumurýa diýdiňiz welin, döwletiň baýlyklaryny diktatora iýdirip ony güýçlendirenden ýakyp ýumuranyň gowy boljak ýaly. Ýigidi öldürýärler, hakyny iýmedikdirler. Ýok. Bu düşünjen ýalňyş. Bu düşünjen ýalňyş. Cinayet kim gaçýar? Cinayetkär gaçýar. Kim gaçýar? Günäkär gaçýar. Kim gaçýar? Arkasy gowşak bolan gaçýar. Şeýlemi? Etmişi bolan, gorkun, kaçmaly bir zady bolan adam gaçýar. Şeýlemi? Şoň üçin bular gaçyp gidýär. Bu diktatorlar gaçyp gidýär. Ýöne Gazagystanyňky mesele o mesele däl. Gazagystanda başga zatlar bar. Gazagystanda şol Fransada oturan milliarderiň etip gören zatlary bilen bu. Milyondan birine bilen yok. Dine siz burada görýäňiz, şoň edýänni %100 Türkmenistanyna etjek bolup gaýtalap oturan biri bar, Toty ýaly. Siz dine şonu görýäňiz. Ýöne o manlaryny görmeýäňiz soň düşünip bilen yok. Kelläňiz çarşy. Gözüňize goşa görünýär. Şoň üçin ýalňyş bu pikir. Ýalňyş. Tala vandalizmden, hiç wagt talaňçylykdan, nikan ýumranlykdan hiç wagt halka peýda ýok. Janlyň baýyň milliardlary bar. Nämesin sen o nemäňi? Gitdi-de ana birik pulun goýanlarda gitdi şo taý. Keyp edip ýatyr bir adada, ýaşamamyndaş bir ýerde. Hawa tozdurdyň, ýykdyň, ýumurdyň, ýardyň hemme nebit gaz ýataklaryny. Ekstremizm sen baýdan zatlaryň ekstremizm. Kellesi dogry işleýän adamyň aýdýan zady däl bir zatlar. Ekstremizm. Edil şol Amerikadaky goşa binany partladanlar we şoňa meňdeş özüni partladyp öldürýänler men cennete gitjek diýip. Hemmesiniň düýbi şolara ýalaky düşünjeden gaýdýar. Diktator güýçlenmesin, nebiti bütün baýlyklary ýok edili. Gitti diktator, gitti başga bir ýere keyip çekmeli.
Sen yaşamala. Ya sen yaşayacak mi? Sen yaşayacak olsan başka gururun. Sen barjak gel olsan başka gururun. Yön onunla da bir güne halk ne mimeli? Gumimeli mi? Ne mimeli? Bolmana. Yigidi öldürüyorna hakkını yemediktirler. Yigidin edyanı doğru olsa gururun yok. Edyanı doğru değil, aydiyanım doğru değil. Şoň üçin. Ine gatı doğru. Yakıp yumuranda atlaňy soň kim dinlämi nämetmeli? Dikeltmeli ha. Dikeltmeli. Olaň elinden alyp bolanok modatlary diye. Şolaň elinden almak barada pikir etmeli. Şolaň esas bärde çözgüt, şolaň elinden almak şonu. Olar baýaýa, olar güýçli bolýar diýip o bir topar yetimiň, bir topar garamaýan o taýda nesibeti bara. Olmada. Yine dowam edýär. Ay däldum näme bolsa sana bu? Bolmanam döwlet gadynyň halka peýdasy ýok. Ol diktatory baýadyp halky ezmek üçin. Yaptım temany. Ýöne häzir arslan bir zat diýjek diýer. Karoleo halkyň öňüne ogrulary çykaryp, soňam eger birden şol ogry oýundan çykyp oppozisiýa boljak bolsa, oň ogurlugyny ýüze çykaryp halka aýan edip ýagdaýy ele alar ýaly. Ogra häkimetini ykbalyny ogurladan halk soň aňsa häkimeti çalyşyp bilmeýär. Ogruýny ogra çäre görüp bilmeýär. Men size burada tokat berjek häzir. Bilemok hayran galarsyňyzmy, galmarsyňyzmy? Omar Hayyamyň öz döwründe şol döwrüň hakykatlary bilen baglanyşykly, şol döwürdäki hakykatlary bolup geçýän wakalary tarihlap ýagan bir şygyry bar. Men muny türkçeden türkmençe terjime etjek boldum. Ýöne häzir dogry üstünde işler yetişmedim. Ýöne men bollugyndan size şonu häzir okap berýän ýere geldim. Bir millet jelladyna aşyk bolan bolsa, isle azan dinlet, isle can dinlet. Sürýaly, meýip oňa garşy çykmaýan bolsa, her türlü maskaraçylyk münasip duruň. Dünýä 3-5 nadanyň eline çaklayanlar hamala bütün ılım özlerine. Gynanma, eşegi diňe eşek halayanlar. Peýda bardyr sana, maňa yaman nimeginden. Pelek diýsen jomartdyr mertebesiz adamlara. Köşk, hammam, hilegärlik, meslik diňe şolarda. Özüni satmayan adama şeýle güzeran ýok. Onsoň nädip ýazgarman durjak şeýle dünýäni. Her gün biri çykar. Başlar men nimäge. Haram altınlary, kümüşleri bilen öňünmäge. Pulu baýly bilen öňünmäge diýerler. Hile bilen hemme işini ýangy ýola salanna men diýip çıkaýar bukudan ajal. Oğuz Rabatly Omar Hayyam. Ustad Hayyamyň bu manaly fetirleri häsiýeti bozulup adamçylykdan çıkanlary suratlanýar. Häzirki wagtda lukmançylykda we siýasy edebiýatda bu ýagdaýa, ýagny şeýle kesele Stockholm sindromu diýilýär.
Bu hut sado makohistik şahsiyet kuruluşunun esasy aýratynlyklaryndan biri. Ýagny ýa-da lukmançylyk nukday nazaryndan näsadlyk. Şeýle de bolsa, hakikaty halkymyza dogry düşündirip bilsek, mankurtluk keselinden gaça durarlar. Päliyamanlara özüni ağırladıp, tutuş halkı süýt horlara gulgurnak ettirmezler diyen umudumuzu yitirmeyecek bolýas, däli Dumrul. Ýagny Serdardan başga lider görünmek diýip ýaptyrlar. Kim nämetdir? Düşünemek. Karolyo Gazak halkynyň taryhyna ady Çingiz Han ýaly gan bilen ýazylmaly adamlaryň biri şo Fransiýadaky şoňa meňdeş birinkim. Aty dogry hätletdendirme. Ömrüň Karolyo, eger bizde de şol ýagdaý boljak bolsa, Allahan bolmagy bersin. Bolurmajak bolup düşündirmäge çalışýar, oýnatgulary, odunlary dürtüp. Belki Hudaý. Türkmen watanym, aşakda oturan ministrler we milli howpsuzlyk mehemeler hemde ýokary organ işgärleriň gurbanlygyny we ogly Serdary gollaýarlar. Olar haram gazanç pulu gollaýarlar, pula çokunýarlar. Ertir hojaýyn ütgöse alýan haram gazançynyň köprägini alsa satýarlar gurrunzy. Sebäbi şol işgärler şol prezidentiň arkasyndan haram iý otyrlar. Gaty dogry öz jogabyny berdiň. Haramyny göterdar gitse şol işgärlerim gaçmaly bolar. Geljek adama bagly häkimiýet kimiň eline geçer, dogry adamlaryň eline geçse aýdýanyň dogry. Kanunyň öňünde jogap bermeli bolarlar. Adalet dikeldilmese bolmaýar. Indi söz nobaty Arslanna, Arslan. Söz nobaty senne. Açtym sesini. Mikrofona ýakynrak tutup gaýrat et. Eştilýär, bas. Tak. Näme aradaydy? Başky aýdan näme aradaydy? Ukrainanyň bir dergediň ýakynda 100 000 sany. Ha, o tema şo temada bir garaýş beýan etjek diýsen. Aýt dinläli. Arada iki ýurduň nemesi gepleşdi, görülmeli. Taşary işler ministri Amerikalyň köýde. Orsankylar bir topal kompleksin neme, yani ultimatum diýdi. Karajy bir hepde biziň aýdanlar atlamak etmeseňiz, şuňa Ukraina girjekler. Ondan olarma bolýa ýaşlaryň ahyrynda jogap berip ýetdi. Ona otayda bir gurrunma men orsan siýasatyna düşünemek. Orsan birinçisine goşuntana. İkincisiне NATO'nun goşuny emmenimesi paşdy Russiýanyň galan ýakasynda. Hazır güýçli raketalaryny çeldi. Men düşünemek orsan siýasatyny näçin olara ultimatum aýtýarlar. Soňra haýran. Olara näme diýdi? Ýok diýdi, biz Ukraina temany aýyrjak bizde çykaramyk, biz edemok gönüp eger şo barada gürleşek bolsa onda biziň ultimatumymyz barada gepleşmek bolýar. Ukraina diýdi ki, boş ýekejeklerin geçse diýdi, günüme güýçli sanksiýa diýýärler diýdi, ekonomik bazı dolarlardan kesilmegi mümkin diýdi. Eger bir $1 dolar wiza sistemany gün kesýär, Russiýanyň dolar turgy ýetdi. Ama ona şun bir watyny Bağışlarsan sözün öýlen. Şol adamlar senin
daşarurda burda bor pulloňyz ogurlan diýmesin sizin öz pulloňyz emlekleňiz bar. Şolar doňdurur Oo. diýen. Sizin Oo. daşarurda hasaplaňyz doňdurur diýen şolar. He? Doňdurjak diýen ýaly da şu saatda şoňa demekdir. Yo, sanksiýa goýsaň sen halk ejer çekýär. Halkadan çektirýän bu baýlan, ogurlaň, multimilliarderleň edip beren pokçuluklarynyň jerimesini halk çekýär. Näme üçin? Halk örgün hakar ýokarda oturlar. Yo, ni çeýdik gurlaýanyň käbere maýda döwle daýan kommunistmi, sosialist. Yok, däl ul ýöneköy halk kynçylyk çekýär da, men şonu düşündimmi? Kommunist sosialist bolma hukmanda bizde berilen soraga her kimin normal adamyň soraga bermeler. Ondan şo diýen gaýtjan dogry sözler bardatdyr. Ondan Russiýanyň paşda 650 milliard dollar puly ýatdy Amerikalyň bankynda, Gulmata ýurtlarynyň bankynda. Näme esas puly? Onam ýurduna getiren okdy. Ondan o pullar tak doňdurulanda da näme dilende de halka öňki adaýdan ýitge çykman ýok diýen birinji. Ýöne men haýran solan şu hereketi suwat näçe neden? Belki bilinmeýän bir biznes bardyr. Arfın. Yaman täsir. Yok. Men pikirimçe var Amerikalılar äsgere nokta orta wapse äsgere nokta. Şoň üçin biraz solar bir insin çekçek bolýatdym gaýdy. Wapse gowalar hasar etmän başlady. Ondan Hataylar ama bir wagt diýdi, o olimpiada geçirmek üçin pakka Putin'e jaň etme ýalyna gelip aýtdy. Onları o hanemani kaldırmalyň açyk ýatralyň diýip. Ondan şuň bir wagt aýtdy, akset gelse nemelen pasolstwagyndan Putin'e görünen kagaz görünüşinde akset geldi ona tek okan oklar üçin dokap edil. Gizli nemelerine aýtmalar bolýan ýa-da diýerçi belli bolar, näme diýip jogap bererler ondan sonra. Kimden jogap geldi? Amerikalyň nemesinden, prezidentinden şu administrasiýasyna jogap geldi. Kagaz görünüşinde. Inni metbuatda şeýle urdatma. Gözüň illimi, gyzyklanyňmy bilenmek. Germaniýanyň tutumy neme? Üýtköşük. Ona gördünmü? Yok, tutanam. Ukraina harbiy serişde berilmegini gollanyp. Ukraina. Harbiy kömek berilmegini gollanyp. Soň goldan paket Merkel Çevik gaz geçirjisi Severny Patok 2 bara. Demirgazyk ikinci geçirjiň durdurulmagyny, togtadylmagyny, goýulsyn edilmegini gollanyp. Gerekdir de. NATO'nun umumy hereketine goşulan zat diýip şular ýaly gurulmalar edýär. Sen özüň çekdimi? Şu Merkel gidenden soň bileme golar siýasatyny ýitgeçek bolýan. Edil öň şu Ukraina şu terörist rejimde banderalar. Sonuň Merkel goldak gelýärdi. Birdak bolsa Putin'e jaň etdi. Olar oňaýtsa Putin'e jaň etjek diýmen. Gaýra şu presidentden ýaýtsa da solar pakka diýmek isletdiňe sebäbi Ukraina öz topragyny nemistlere satmak üçin gara topragyny satara baýda galman diňe şu ýer satyp otyrdy Ukraina. Arasynda ýa olaryň taşdy ýer 1 metr töweregi gara toprak bolan soň 1 metrde 1 metr emas, galanlykda gara toprak Ukraina. Taşdy şu Ýewropada iň gowy toprak üçin soň ýarlaşmadan. Swap most birden sorajak. Ana göre otyrsyň. Haramda Berdi Muhammedow Fenidem diye şol samolyotda ýeke otyr görýän. Fenidem Türkmenistana gonu bilmän gorkusundan ýöne uçup berdi. Inni basym 15 güne bolýan, 14-ünde gidipdir gaçyp, uçup.
Tebrismendir. O seret otur samolyotdan. O Berdimuhamed'in samolyotu atşada parkada diyen o huvadan imkan. Şu günün şöklösü bilen işleyen olmalı. İyi mi adam günden alyam kalı. Aynen İyi bir bilen. şey vardı. O sportsmen al. O velosipedin üstünden nişana uğrayan adam al, näme? Yoga bilenem yaşaýar şol hissat iman içmen. Onlar için Meditasiýa. yaşanmaz. Sodatlarımız diyeceğiz görkeseler ama sınmaz. Ay mene hayran bu adamlaryň bular ýalaky yalanlary nirsinden nädip oýlap tapşyna men hayran. Ağam köprak yalan sözü pul köprak alyandır. Ay mene hayran men terjime edýän dürlü milletdäki jurnalistlere ýöneköy halka aýdýan. Ya şolar ýalaky bir aýdylan gurrun wa sözü wa. Nähili reaksiýa berýän şoňa diýen boly. Neme daray? İň ýyrawalyk logikada şonu eşitende şok bolýar. Men hayran solar. Men hayır solatlar nädik killisine gelip solatlar. Şolar gollayanlar ýan kaýdyşym ýaly araga çilimede da pul bermendin şolar diňläp kelläni şolar bilen bozup keýp edýän bolmaly. Bolupdylar ýa rakpuskedan oksular. Mutuna. O Ukraina gelip inniň pikirini öwren näme bolar? Bilmedim da. O adam bolmaýar. Mene meksen NATO gabar Ukraina üçin öz elini gana bilasy gelmedi. Ondan Russiýanyň näde sanksiýa bir sanjak sanksiýalar diýär, aýdan zatlaryny ýylmalar bolar. Başga taýda bar aktivleri, bar baýlyklary, ondan bar etken suwdasy, Negatiýa Ýewropada gudmatar ýurtunda. Häzir gönmeli ýapyp goýarsalar boldy, Russiýa ekonomik öňküsinden beter batýar. Taýda da olimpiada geçirmeli. Şu ýyl bolýar, şu olimpiada geçmeli. Ýöne sen neme diýäň da, sen aýdan zatlaryň dogry bolan praktikada şeýle zatlar bar. Men inni özüm terjimeçilik nebelemde gördüm de. Şol döwletleriň arasynda, hökümetleriň arasynda duşluklar zatlar bolanny umumyň şol hökümetdäki meselem bir ýurdun prezidentiniň maşgalasy bilen we maşgalasynyň töwereги bilen belki ýurtdaky prezidentiň maşgalasynyň töwereги bile biznes edýär. Maşgala biznesine uğurlu häzir. Siyasi güýçden, pursatdan peýdalanyp maşgala biznesleri kämilleşdi. Soňky 30 ýylyň tendensiýasy şu. Ondan meselem bir iki ýurt öňden gelýän bir näme görä, düşünje garaýşa görä duşmanýaly görünýär boly. Saknaň arkasynda şol duşman görünýän ýurtdan çagalar bir universitetde bir bölümde okan. Bir firmada işleşen. Bile biznes edip görür. Käbirleriniň bile nemesi bar, açan firmasy bar. Ama näme diýjek? Biznes pul. Ondan şular ýalaky hakykatlar waka, bu halkyň metbuatyň öňünde bular ýalaky mene düşünemek bar. Yalan söylemek, yalandan dolanlar etjek bolmak, etmek, manipulasiya moda bolar diýen. Çekmeliler. Senden orada soracak Arslan. Diktatorlyk rejimi bilen, serdar bilen bir ustorla oturup düşünşüp bolarmy? Ağam näme diýsen. Eger arkada duran güýçüň deňeçer bolsa, deňe. Meselem, oňaýdylar arkasynda pul bar. Biziň arkamyzda halk bar.
Yani tanışlamak, diplomatik ýagdaýda etjek bolsaň, onda gurleşseň bolar. Güýjüň deň bolsa, deňe çarrak bolsa. Eger oň güýji köp bolsa, onda diňlemez. Oň alçagy bilse. Yani biziň güýjümiziň köpligini bilse, onda prosta boyun bolyp çekiler, gaçar. Arkana duran güýje bar. Etjek bolýan zadyň. Düşündüm. Indi şeýle oraya dewam edelim. Indi meselem Serdar öz häkimetini bütün dünya kabul ettirmek için taşarurtda özüne oppozisiýa diýen kim ma bolsa gelsin men ýurtda partiýa açsınlar, saýlawa gatnaşsınlar, siýasat bilen meşgullansunlar, nämeseler etsinler, gelsinler ýurda diýse. Gidip şoň sözüne ananyp, gidip Türkmenistanyň siýasat bilen meşgullanyp, halkyň ykbalyny ütgötmäge syňlanşyk edip borarmy? Şoňa ananyp borarmy? Evet. O netçek bu birinjidana bar halky getirmez onu Türkmenistana. Hemmesini. Odan ta jurnalistler dalmaly, taşary jurnalistlaryň hemmesini isläni. Yollar pol açmaly. Arkayn wole bermez. Onsoň hemme nemeler mesela suutlary saýlawy awala soň dogry ýöne menem nemetjek gatnaşak soratlar etjek ýöne men çeýsin saýlawa gatnaşak diýse saýlawy o ýeňi bilse ýarapynansa şona nemetjek diýse onda bolupdylar ýöne diýjek bolsaň Türkmenistana biz ýanynda hukman daşary jurnalistler hem nemeleri telewizionyň ýatlady bile girmeseň gawap tutmak mümkin. Sen Abdukuluyev'in Türkmenistan'a barşa ýadynda-my? Yok. Abdukuliyev Türkmenistan'a bardy. Abdukuliyev Türkmenistan'a bardy. Yok, ona internette bolsa görün. Bilemok internette näme ýazýarlar ýöne Abdukuliyev Türkmenistan'a bardy. Olam ýaman täsir. Yüreklerde mekan ýekejär baranmagy. Ýöne ýa çaýdan näme edil şoý diýse, hal näme şu apparisden arkasynda halk dursan onda giýersen boljak adamlar. Adamlar şu apparisden goldaw berse, o da şar ýurtda goldaw berip başlasa, ol edilse, Serdar tam işaret edilmez. Yani adamlar apparisden aýdaldyňa bir ýerine daýap başlasana apparisden bolsun diýer. Köp partiýa bolsun. Hayır bölünse. Birnäme ýöne barny tasarrufda getiriň adamlaryň bary bölünip taýsy şu apparisden arkasynda dursa, onda Serdar işaret edilmez. Serdar şonu mecbur ýagdaý etmeli. Serdaran beýleklerim hemmesi etýärler bolsa, onça adam olar öňünde durup bilmezler. Halkada düşünüp nemesi, neme etmeler düşünse, öňe o derece baraýyn saýan olar Türkmenistanda da durmaz. Men pikirimçe. Olar uje Londondaky öýlerine, uje Dubaýdaky öýlerine hemmesine gider olar. Ýa o taýdymalar taýynda olar uje. Pulam taýynly adam, emme adam taýda maskarada şo taýda. Arada video çykypdyr Londonda, по-моему, şolan yegellerim näme tutup durýan ýol terkin düzgün bolsun bolsa, şu polisiýada şolan durupdyr. Uje olan o taýda da taýynda karot bolar, şonda ýagdaý bolsa. Ýöne edilse da häzir şonu aýdan söýdüp etip bilse, moş saýlawa gatnaşyp bilmem mümkin. Ýa-da aýdan ladyň etse, moş halk ruhsat bermegi mümkin, çeýsin saýlawda şoň ýeňis gazanlaryň bilen barladat ne dipçik şoň haksyk saýlawa gatnaşsak da moş adamlar bilemetmem mümkin ýöne saýlawda ýeňis gazanlar dipmen atdyň diýip atasyň eden zatlaryny. Onun eden zatlaryny
Hakika saýlaw bolarmy? Adalatly saýlaw bolarmy? Mümkinmi Türkmenistanda adalatly saýlaw etmek? Bolar näçin bolmaz. Sen ona ne Saýlaw. Häzir ki şu yapık bir döwletde açık tutsuğana zımnana öwürlenmir döwletde hiç ili geçiş döwrü hiç sada bolman gönümel adalatly saýlaw urnalar diýen. Bolar näçin bolmaz. İşte Bästan partiýa bolsun, her kim öz partiýa çykyp can görüşse näçin bolmaz. Elbetde bolar. Sen ona ne ýaşaň? Taýyň näme halka agany eski ütkep bolýar. Ýöne birinçi halka agany ösdürmede saýlaw derejesinde. Bir ýylda, 2 ýylda wagtda emedip ondan saýlaw derejesinde biz uje baramyzda taýyn bolup barmaly. Doğru aýtjan eski bar pis taýdy bilmez bir wagtda. Häzirden taýýarlamaly. Şunda ýa adamlara düşündirmeli, nähili bolup getsen. Saýlawsyz ýene bir ýerini getirip goýdyň, üýtgemen dursa şo diktatura ýa ýene ýeri. Kazakistan gatyly pursat elden giderdi. Kazakistan o agam ýöne Kazakistanda hiç ýyl opozisiýa ýokdy içinde. Wapse hemme Nazarbayew baskı olan kim öldürdi, kim çıkardı, yurtdan kaçırdı. Ol heyir otur. Yok olan halk taýýarlyksa çıkarýanda. Ama näçildirin ki ne barsa sonuna son ayakta bolan kaldı. Ağır bolup barsa. Edil şol. Ağırlık bolsa ýöne köplük bolsa, mesela Maýdar Kazakistan'da 10 milyon adam, 12 milyon adam çıkan bolsa, näçe daşyndan gelen goşuna ispaýa edilmek üçin. Başga bilmez. Seret ine häzir. Ine Türkmenistany masal alala, ha? Halka ýaly. Türkmenistanda. Köçä çykdy. Hemme kişi protesta başlady. Halk ýöne taýýar däl. Hemme kişi protesta nemetdi. Çykdy. Adamlary ağlamak üçin haramdan çykdy telewizora. Men çekilýän öz araňyzdan wagtdaýça hökümet gurun. Menem ýarışyp, siziň hem demäňiz ýarışsyn. Partiýa. Hemme kişi partiýa döretsin. Şular ýalaky demokratik bir sistema geçiş neme diýen olar ýalaky isleýän bolsaňyz. Menem ýarışyp, siziň adamlaryňyzdan ýarışsyn diýse, inha menem çekilýän wagtdaýça da hökümet gurulýar diýip çekilýän ise halk edil Kazakistandan ýaly bu Nazarbayewa çekildim diýdi. Bolly biz isleýänimizi aldyk diýip bu ýerine gaýtmalymy? Yok agam ne Kazakistan'ın tapavsiyer Kazakistan'ın halkı içinde doğru mu? İçinde közünce de nämetse. Bilinkilen başar yurtta bolup görüp duran közünçini Kurut Berdimuhammed hiç kim bağışlamaya. Ta Berdimuhammed'in hemme karındaş tokum diýse hemme wezipa ýerlerden aýrylaýynça men fikrimçe gaýtmam. Edilmeňki mena şeý derdim. Polson hemme yurdun hemme wezipa ýerinden bar tokum aýrylaýynça durardyň sotaýda näme boldy. O aýrylyp halkam benim şu halkyň biri men maňa diýdi bol inemesme ýerine. Benim şolar ýa kösentden başar ýurtda. Sen şolaň biri de sen şolaň biri de sen ýaly şolar ýaly çykyp garaýşyny aýdýan. Olar ýaly bolsa näçe tan adammy? Biziň gün ýalimlerimizi alyp barýan näçe tan adammy? Adam hakikaten onu köp adam wapse 14-15 saat işläp şu wagtlara gatnaşady wagt ýok köpüne. Gatnaşady gelýän ba. Ana. Sen ne saat da 14-15 saat. Gatda Kulçuluk değil ya. Oğlum kulçuluk on psikologiýa metdiýa ol işin agyrlygy beýlede dursun. Şoň psikologiýa adamy döwýär. Ondan sen gözüň fikret görýän tatlarny. O agam adam uzagan näsany onlar için. Ana.
ömrüni, adamın ömrüni gitgar diýen zat şol gaty doguraýdy. Agyr iş nerwin hisler. Ondan men pikirimjedir saýlaw häzir nemetsek bolsaň, olar gaçyrjak bolsaň, saýlaw geçirjek bolsaň Türkmenistana barmakdan geçirmeli. Türkiýede bir zat edip adamlary gorgalansyz, gandykçylyksy, ne meselem döwletdiň nemesiniň hökümetiň üýtgemesiň tarihde iki sanjak ýoly bar. Biri rewolýusiýa bilen, biri saýlaw ýoly bilen. Men äçe geçsem başga ýol bilen hökümet çarşylan. Ondan bile rewolýusiýa gerek şu gandyk boljak hökmany surette belli bir adam öldürsen sen hökman joga bir tarapdan geler on ýyryp git gelýär. Ondan ikinji saýlaw ýolyny Türkiýede son bir daýat meselem bir aktiwrak oğlanlar, kıyıklar, yaşlar esası. Kıyın, doğru kıyınlığına. Yönü bak tapıp sonra öğrenmeli, büyülük siyasatları için anlandırması adamları bizlerin burada barıp edebileceğimizdir. Bizler eğer başka parti tapacak, başka oğlan partide hareket bolsun bir adamları burada edebileceğimizdir anlandırması. Köp adam anlanan yok. Ne mesela orada ne meta maladies arıkçılarına yürekli oğlanlar. Azat yönü köp adam solan bir barıp edebileceğini anlanan yok. Döwlet hareketçilerin tarifini anan bilim derejesini özler maladies yürekli yönü bilim derejesi boýunça adamlar soňra kan bakadyryn soň üçin IBM solar ya nime diýip hakyky çyn aýtjany düşünýärler yönü nira tereseň näme etmeli diýen soraw ýa-da çykýar. Näme etjek baryp nal nime soň üçin aýtjam saýlaw geçirip bir şonda oglanlara hatça etbilaýsa oglanlara boldy kömek. Ewa olaram işläpdi. Olaram maslahat bar. Şol iş üçin dälde şol baş nemesini kömek edip şol halk üçin bir siyasat öwrenip bir öňüne çykyp taýýarlanmaly. Ýa-ni nime usluwy döretjek bolmaly olaram. Halk kömek edip. Men pikirimçe bolmasa häzir bu duruşunda hiç kimin olatlara wagty ýok. Her bir adam işte. Hemme işte ya maskarynyň aladasynda. Onu etdiler adamlara kömek etjek bolmaly. Ýene aýtsaňam o diň çyksaňda orada neme we kömek etmeli birinji ortada. Paky kömek etmeli biz şoňa edip kömek etmeli. Etme, pul kömek etme hatta ne şunu görýän adam 2000-3000 adam hatta bir demeden $1 hatta bir rady şolar pakka bermeli şonu bir azada gitdiler hiç kim kömek etme. Şol kim bir aýatak bolmaly. Aladyň maşgalasa şäder. Alada da bolur ya. Alada da bolur ya olsa kömek etme. Efade edilecek bir adamın şurada donadıra türmeden çıkarıp ekelecek umam yok. Ya ağırlık. Can dağladın şu eden dağıtlar için maskasına kömek etsin. Şonu burada dedik görünmeli. Adada kömeği birinci derecede. Ol wepa edil olur ýaly neme ýagdaýda däl häzir. Ýöne aladyň we oradyň ýagdaýy ýaman kyn. Gaty kyn. Orada näçe wagtdan beri maşgalatyň ýanynda da. Çağala maşgalaty, ejir maşgalaty, olam student. Soň ana aladyň maşgalaty. Alat aňardan iýbere oturdy hemmedan. Şoň üçin kömek etmeli. Bileleşip agyrlypda kömek etmeli, ina kömek şu taýdan başlaýar. Indi ýanky aýdanyň şol biýilini guşap, göreşjek, düşünjeli edermen elinden iş gelýän oglanyň ýylanmaly diýende biziň Türkmenim telekanalyny media guramasyny döretjek bolmamyzyň iň esasy maksady şol. Ýanky aýdyşyň ýaly 14-15 sagatda işläp psikologiýa taýdan döwülýän oglanyň ýylanmady halka bir halkyň öňüne çekejek oglanyň ýylanmady
şu media firmasına bir üçüň aşağına topla, başçatın aşağına topla, aytışmadı yani. Hem telekanalla aktivistlik işini alıp barsın, hem maşallah neklesin. Tecrübe kazanılandan soňam, ýany bilenem gerek bolsa, her kiminni belli wagt gerekdir täze. Ol psikolog bilen adamy derroň emetip bolanok, dogry dämi? Belli bir wagt geçenden soňam bizim öňümizde iki tane variantymyz bar. Öňünden gurulup goýulan bir syýasy gurama bar. Türkmen hereket. Yol başçysy Ahmet Bayhan men üňlagym. Isleýän Abdullah Abdulkerim Masum agan şol ýolunda, şol guramasynda dowam eder. Sese goýulşyp nähil karar berilýär? Öňden gelýän gurama bilen dowam edýäsmi? Ya özümüz aýratyn gurama açyp ýene-de şolar bilen bilelikde öňkü ýaşullaryň ýzyndan ýaşullar bilen bile hereket edýäsmi? Ýöne häzir inni bu görüşüjülerin gaýdysyny ýaly, bu güderan kynçylygyndan, bu gurçulukdan, bu ýagdaýdan çykarman gürlemen peýdasy ýok-da. Urra halkada diýen köçe çykaly. Halky taýýarlamadyň. Halk hüjüme açyk. Halky taýýarlamadyň. Nirden hüjüm gelse gelämeli näil reaksiýa berjegini bilen ok halk. Sen halky taýýarlaman köçe çykarýar. Köçe çykmak meselesi hemme taýýarlyk görülenden soň edilýär. Iň soňky adym, dogry dämi? Bular tersinden başlaýar. Soň pikir etip görýän. Bular maksady näme? Ya bular öýe girende götüňden girýärmi? Ya normal şeyle adaty durmuşda götüňden görýärmi bular? Iliň tersine. Bular näme üçin barada tersinden etjek bolýar? Maksady näme bulan diýip adam şeydi. Käwat oýlanýar da düşünjesi ýeten okulum derejesi ýeten okulum. Olam bolsa bilgesini görýär, hem görýip bilgesini etken adamyň şu düşünjesi pes bolýar. Burundan aňatardy gören okulum. Oňa goşulýar. Şoň üçin biziň bar aladamyz birinji nowatda öňe aýtdym, ýene bir gerek gaýtalýan. Tema açylan soň, gozgolan soň ýene bir gerek. Şoň üçin biziň birinji nowatda häzir biziň gözüňizi tutýan maksadymyz bir Türkmen telekanalyny gurup daşary urtlarda eklenç kösönjini çekip gören aktivistlerimizi, öňdebarçylarymyzy, intelligensiýamyzyň wekillerini çekip ilki bilen şolon hem maddi hem ruhy taýdan şolary güýçlendirmek, dikeltmek. Şolar dikelenden soň, şolon eklenç gaýgysy hiç sady galmandan soň halkyň öňüne çekibiljek adamdan kynçylygy meselesi çözülenden soň galan iş ansat çözülýär. Biz şeýle karara geldik. Şoň üçin biz tanaýas, habarçy bolup, jurnalist bolup, onlar şeýleler iş çeşip gör, kimin kimdiginden bilýär, nesip bolsa, şu şertler döredilenden soň biz şol eklenç kynçylygyny ýan gaýdysyny ýaly 16-17 saat işlep gören düşünjeli oglan gyzamyzy öz aramyzda, öz ýanymyzda çekýär, gurama, firma işgär edip alýar. Şolon güderan kynçylygyny, şu kelle rahat bolýar da. Diňe halkyň işi bilen gyzyklanýar. Güderan gaýgysy bolany. Şeýdenden soň şol adamlar halkyňam hiç wagt güderan gaýgysyny çekmejek sistemasyny döretip bilýär. Häzir özü kynçylykdaky adam nädip halka kömek etsin? Dogry. Biz şu metody saýlawarlyk, şoň üçin görüşýär, şoň üçin ala diýär. Allah jan hemme zat uğrun etse, daýlamyzyň, agalamyzyň, gollawçylarymyzyň kömegi bilen netip bolsa başarar diýip umyd edýän Arsanjan.
Maşallah falan maşallah. 6-njy günem netip bolsa efir eder. Şoň üçin häzir 2,5 saata geldi. Jemläli, jemleýiji aýtjak sözüň bar bolsa aýt. Jemle, Oldu. şeýdip şu günkü efiri Şu jemläli 6-njy günde de o goýaly. 6. gün Amerika habar bilen olan Ukrayna meselesi vardı da Putin Rusya ve Amerika arasındaki yine herkesten son kurumların takarlıkta oldu. Bir ara futbolun 6. günde bu kurumda buna maçı itirak edildi. Senin kan gowaşdylan okarsanjan. Hoşlaşdyň onda şeýlemi? Ola o Bor, taze ol. 6-njy gün ya netip bolsa, gowja taýýarlan. 6-njy gün netip bolsa, ýene bilije efir eder, başga gatnaşjak illeşlemeden bolsa netip bolsa. Şuýda däli dumrul bir tesvir, komentariýa diýin, tesvir suratda. Halkyň aňyny üýtgetmelik üçin, üýtgetmek üçin inni uly kampaniýa başlady. İnterneti VPN ulanıcılarını gasarlar, özünün propagandasyny güýçlendirirler, inni halky düýbünden uly öwürjek bolýarlar. Düýbünden näl ol öňden şeýledi, tutuşlugyna hakykatda garşy hemme zady ýapjak bolýarlar ýöne suwun akymyna başartmaýan. İliň müýji, fiiliň müýji. Inni bu döwür öňkü döwürden. Öňkü döwürlerde tehnologiýa ýokka, alman balar ýaly ösmänke, käwir öwürlüşikler 100 ýylla, 50 ýylla bolýardy. Düýpli öwürlüşikler. Häzir jemgyýetlerde, ýurtlarda, regionlarda düýpli öwürlüşikler her aý, her gün, her saat, her sekundda, her minutda bolup bilýär. Bu ukuýwa, guramaçylyga bagly. Allah Taalaň alaky hasabyna gawat gelip gelmeýänini, tegigatyň kanunlaryna gawat gelip gelmeýänine garmoniýa agzybirlige bagly. Şoň üçin agzybirlik üçin, diňe agzybirlik üçin hemme zady bir tarapy goýup agzybirlik üçin halky zalymlardan, ganhorlardan halas etmek üçin, diňe agzybirlik üçin agzybirlikde hereket edelim. Halka halas edemezden soň her kim islen garaýşyny öňe sürsin, öz partiýasy, öz guramasy bilen çyksyn meýdana, siýasat meýdanyna, çekeleşsin, görüşsin, halk kime halasa şoňa ses bersin. Öýkeler ağlajak, gaty görjek, hiç kim ýok. Bir ses vermedin, ay olara ses verdin, olar ağladı, biz ağlamahan, olar ýalat ýok. Halkyň öz göýbegini özü kesýär, ağlasa da özü ağlaýar. Şol ýaly. Däli dumrul, ýokarky iki tesvirimi okamadyňyz, şonu okaýyň haýyş diýe iki tesvir diýäniň men häli okadym däme. Son gelen ýaly. Şatlyň düýün goýan videosyny gördüňizmi? Sizemmi? Şoň üçin şu gün kefir etdim-de. Şu gün kefir edenmiň esasy sebäbi şoňa öňkü şular ýaly provokasiýalara hiç ýyly reaksiýa görkezmek adamlaň şatlyň provokasiýasyna reklama neme şoňa reaksiýa görkezende geň alyp şolar bilen maslahat edip soň şular ýaly efir etmeliň karara geldi. Şoň üçin prezident dip goýupdyr, kimin halka täsirlidigini biljek bolýarlar. Komentariýa Serdardan başga lider bolmaz dip ýazýanymmy? Ana gerek bolsa. Ýagny Serdardan başga lider görünmek dip ýazypdyrlar. Serdaryňkyny gyjyklaýbersinler, şeýdip. Gyjyklaýbersinler. Ýalamak sadaýyny modadan gaçdy, indi gyjyklamak, massaj etmek.
moda boldy. Ediversinler. Allahy hasaba tebigatın kanunlaryna sazlaşykly garmoniýa bilen, halk bilen, hakykat bilen, halallyk bilen kim bilelikde yeňilmeýän güç Allahy bir var. Yeňilmeýän güç. Şo yeňilmeýän güýjüň gollugyny almak, şonu ýanyňa, arkaňa alyp hemme kişini, hemme zady yeňip bilmek üçin halal bolmaly, hakykatyň tarapynda bolmaly, hakykat, adalat, gan ýokman, halallyk bilen, kelle bilen, ukuyp bilen alyp ýatmaly. Şonda hiç zadyň yeňip bilmeýän güýji seni gollaýar, sen ýanynda bolýar. Pulam yeňi bilen okşa güýji. O milyarderler munça bizim milyardlarımız var. Biz yeňilmez, biz hiç kim yeňip bilmez öýdýär. Yeňilmeýän ýekece güýç var. Şol güýçden peýdalanmak, şoň gollugyny almak üçin hem arassa bolmaly, halal bolmaly, adalatly bolmaly. Lewdiň halal bolmaly, özüň halal bolmaly. Pikiriň, edýän işiň hemme zadyň halal bolmaly. Ekranyň öňünde halal ýaly, dogruçul ýaly rol oýnap, ekranyň aňyrtynda da her hili haramçylyk etmeliler. İçiň daşyň bir bolmaly. Şoň üçin içi daşy bir bolanlar bilen az birlikde bileşip halka we watana kömek eder, eýe çykar, ýeňişli günlere gyýka wagtda ýeter diýen umyt bilen şu günkü göni ýaly müştaýda jemleýän mehribanyň onlar nesip bolsa 6-njy günkü emeşek ýaly adatdan bolşýan 6-njy günkü göni ýalymyza çenli köp sag bolun. Arslanjan gatnaşdyň, köp sag bol, ömrüň uzak bolsun. Şeýle de biziň göni ýalymlarymyzy alýan alt barjylarymyza, kommentariýaçylarymyza minnetdarlyk bildirýän, eller ýüzler dert görmesin, köp sag bolsunlar. Hemmesiniň toýundan aýtsyn. Ýagşy niýet ýarym döwlet nesip bolsa alyp çykar. Bu provokatorlara, bu ogurlara, jümrelere hiç birine fursat vermez nesip bolsa. Allah'tan birlik bolsa diýen. Arslan köp sag bol. Bolýan Paul ödüňe de hemme toňaşaçylara da minnetler. Sağ ol. Barmy köpelderiň köpler. Nesip bolsa. Reyting bütünden iş için iş, saltıraf, iş hareket için. Türkmenim telekanaly resmileşdi. Öňde barjylara hiç hili geljek gaýgysy bolmady ýaly. Güzaranyny arkaýyn aýlar ýaly bir iş mümkinçiligi. Döretmek Türkmenim kanalynyň esasy maksady. Oň ýany bilen hemme kişi güzaran gaýgysy derdi galmandan soň taşaryndaky çekýän fiziki we psikologik kynçylyklarynyň özünden galdyran travmalaryny, täsirlerini aýrandan soň syýasy gurama gerek bolsa gaýbany hökümet hemme zat kurulur, bilelikde hereket edilir. Ýöne şoň birinji şerti dürli ýurtlarda kynçylyk çekýän biziň öňde barjylarymyzyň güzaran ýagdaýyny gowlaşdyrmak. Hemmesini bir saçan başynda jemlemek, şolaň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak. Ondan soň galany kynlar. Şoň üçin işleýär, şoň üçin hemmeňizden golluk, kömek sizden. Şoň üçin halk üçin, hak üçin, hakykat üçin ömrüňizi gaýgyrman, golluk gaýgyrman, mehribanyň. 6-njy gün keyfiyetini Allah ýaryňyz. Arslanjan sag bol. O ýatlatdy. Menem ýadymdan çykarýan her gerek efiriň öň ýanyna aýdýarlar. Adam şu psikologlar bar. Gaýta aýt şu sebäbi tomaşa edýän adamlaryň köpüsi ýadynan çykarmaýa begenmäni, paýlaşmany gaýta aýt diýip. Menem halam ok. Käbir videolara seredýän bolan ýöne gaýtalap otyrlar. Kanalymyzy beren, kanalymyzy gollo, 17.000
Bilemok diýende maňa bir hili gelýär. Tak. Yine orada aydın telefona klientlerine hem aytdan rahatlarına kendini görmem. Olarla deň bolup durmaz. O näme diýseler diýerseler görmän ki. Rating etseler näme barlasyn ben görmän. Olar balnoýra galat. Däl ha. Aytdanlar. Telefon çıkanlar. Otogarda kaytalar, otursalar näme diýse. O, hiç rahat bolmaz. Sağlıkta o şöyle Ivan Groznyň bir nemesi bardy. Efiri bardy. 6-njy gün efir etjekmi, baky gelermi? Bakyň geçen 6-njy gün işi bolandan edibilmedik. Bu 6-njy gün işi barmy ýokmy? Nesip bolsa ertirmen ýaşuň giýje habarlaşan baky bilen bakam gelse gatnaşsa artsanma ýene gatnaşak bolýanlar we gatnaşsynlar hemmemiz bilelikde. Nesip bolsa 6-njy gün halk gününe urulýan bolmazmy artanja? Bolar. Geleliň, üşeliň, dertleşeliň. Türkmenim telekanalynyň nemesini, personalyny, işgärlerini ýynalyň. O. O vakansiýany açdyk, Mehribanda bolunur. O, firmaňyz, gurama sizin guramaňyz, kanalyňyz, sizin kanalyňyz, güzaran ýagdaýlaryňyzy hemme zatlaryňyzy düzeltip, ondan soňra bilelikde bileleşip görüşe başlalyň we alyp ýatalyň bu karandadalary. Şoň üçin emmekçi oşulsun, hakykat görüşini bollasyn, taýja bolun. Arslanjan minnettar sag bol. Bolýar oğlum. 6-njy gün Allah ýarynda Mehribanda bolunur. Köp sag bol. Bir abrat ýaryp durok. Men daýhan diýe. Puluny ýere geçirmeli, kart nomeri beriň diýe. Puluny ýere geçirmeli meselesini intak doğru karara gelinmedi. Puluny ýere geçirmeli diýilende Türkiýede şul işi boyunna goýjak bolýan. Hiç ýyly soň gurrun bolmady ýaly. Eňneşlemi bar. Şolardan biri kabul etse, nesip bolsa kart nomerini, hasap nomerini, zadyny berer. Şo taýdan ilkinji goşandy men özümden goşjak. Nesip bolsa men hemmesine birden kömek edebilemok. Menem maşgalek diýen ýagdaý bilýäňiz ýöne nesip bolsa Türkmenim kanalyny, telekanalyny biz ýola goýamazdan soň reklama girdijileri, sponsor girdijileri, zatlary hemmesini nesip bolsa şu biziň ilki bilen öňde barjylygymyza gönüp durjak. Öňde barjylygymyzy biziň istisnadymyzy töredenimizden soň ondan adaty watandaşlarymyza da kömek etjek haýratyn bar, haýır sahawat guramasyny döredip Türkiýede de myhmanhanalar, zatlar bir üýsüz, ögzarsyz ýa wagtlaýynça meselem işinden aýrylyp galjak yer ýok. Hemişelik derler, bir näçe gün wagtlaýynça galy biljek yerler, zatlar açyp umumy ýaşaýyş jaýlary, zatlary opşytlar, studentler zatlar üçin, o studentler üçin stipendiýalar, pul kömekleri, şu zatlaryň hemmesi taýinlanyp düzülip goýulan. Nesip bolsa bir şul işe başlansa awtomatik ýagdaýda hemmesi birden bolup gidýär. Nesip bolsa şoň üçin siziň hem goşandyňyz bolsa şul işte hasap işlerini, zatlaryny aýdyşmaýaly. Iň soňky karara gelinenden soň men hemmesini size ýetirer. Ondan arkaýyn. Köp sag bol Arslanjan. Men tas ýapypdym, ýatlatdym gowurly. Awa men daýhan ömrüň uzak bolsun saýja bol. Şol karary çaltlandyrar, nesip bolsa. Bolýar. Kömek eder. Adada, orada nesip bolsa. Allah ýollasyn. Sag bolun, görüşelim.
Bolýar ýagşy olmaýar. Seni Allah ýarynız bolsun, köp sag bolun. Aha.